ve Türkmen halsy birlikde biziň milli gymmatlyklarymy alamatlandyrýar. Bu milliliklerimize biziň ajaýyp ýurdumyz Türkmenistanyň sözleri bilen beýan edip bolmajak ajaýyp gözelligini şekillendirýär. Habarların şanına, hormat Prezident Serdar Berdimuhamedov Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 80-nji mejlisine gatnaşmak üçin iş sapary bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ugrady. Döwlet başlanmadan ýerlik häkimlikleriň we edara kerhanalaryň tehnik binýadyny putulandyrmak boýunça amala aşyrýan işler netijesinde täze awtologlar ýygdyly gelip goşýar. Sentýabrda hormat Prezidentimiz Birleşen Milletler Guramasynyň Baş Assambleýasynyň 80-nji mejlisine gatnaşmak maksady bilen iş tapary bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna ugramak üçin paýtagtymyň halkara howa mendine geldi. Gahrman arkadagymyň başlangyçlaryny münasip dowam edýän hormat Prezidentimiz arkadagy Gahrman Serdarmyň parasat ýol başlygyna ýurdumyň durmuşa geçirýän daşary siýasaty Birleşen Milletler Guramasynyň giň iqrarnamasyna we gollugyna ýa bolýar. Döwlet başlanmadan bu sapary Türkmenistanyň uzak möhletden we köp ugly gatnaşyklar ýygdyly putulandyrmagy hemde ösürmegi maksat edilýänliginiň aýdyň beýanydyr. Hormat Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov Ermenistan Respublikasynyň prezidenti Vagn Haçaturyan we premier ministri Nikol Pashinyan hemde ýurdun ähli halkyny Ermenistan Respublikasynyň garaşsyzlyk güni münasibeti tüýsürekden gutdaglaryny we iň gowy arzularyny berdi. Döwlet başlanma Türkmenistan bilen Ermenistan Respublikasynyň arasyndaky dep bolan dostluk gatnaşyklaryň deň hukuklylyk, özara hormat goýmak we anaşmak ýöreliglerini esaslanýanlygyny bellep, döwlet ugulary boýunça ýola goýulan iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň iki halkyň bedine mundan beýlekde ösürüljekdigine we putulandyryljakdygyna ynam bildirdi. Hormat Prezidentimiz Serdar Berdimuhamedov mümkinçilikden peýdalanyp Prezident Vagn Haçaturyan hemde Premier Ministri Nikol Pashinyan tüýsürekden berk jan saglyk we batyýalyk Ermenistan Respublikasynyň ähli halkyny we paragatçylyk ötüş hemde ruwaşlyk arzu etdi. Hormat Prezidentimiň ýerlik häkimlikleriň we ýurdumyň edara kerhanalarynyň tehnik binýadyny putulandyrmak boýunça amala aşyrýan bilet maksat işler netijesinde edara kerhanalary täze awtologlar ýygdyly gelip goşýar. Täze awtologlaryň garşy alnyşy münasibetli gurulan giň görümli däwre halk maslahatynyň we mejlisiniň azalary we deputatlary, ahal vilayet hemde etrap häkimleri, jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary, işçi agdalary, ýurdumyň iş öwür telekeçileri vilayetin çägine döllük kärde zähmet çekýän işçi günermenler,
ýetýärli ýaşullar, mehrem eneler hemde batyar aýatlary gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz tarapyndan sowgat bilen täze awtologlar Enuň şäheriniň gözel ýerlerinden geçip welaýatyň Akbuğda etrawynyň çägine ýerleşýän Türkmeniň Aguý binasyna geldiler. Şöhraty watanymyzyň mukaddes garaşdyrdygynyň 34 ýyllygynyň hemişelik bir taraplamynyň şany 30 ýyllygynyň giňden belenýän halkara parahatçylyk we ýanaşmak ýene häzirki bayramçylyga betenen günlerinde hormatly prezidentimizin sowgat beren ýeňil awtologlarynyň bu ýerde göze gelewli edip goýulmagy welaýatyň agdyber halkynyň toý şahtyny goşulanardy. Täzeloglara däp boýunça ýaşuly neslin wekilleri ýaşy niýet bilen ýüzlerine sildiler. Döwlet başdanmadan adından täze awtologlaryň açarlarynyň dawral ýagdaýda gowşurulmagy bolsa, bu çäranyň hassa ýaty galja şowkuny pursatyny öwrüldi. Sowgat beren awtologlaryň ählisine milli tämide görä mehrem eneler ödelik tutup, Akyol arzulap agun sepip, ýaşy deleler bilen alajalar dakdylar. Ahal welaýatynyň agdyber halkyna täze zähmet badalygyn menen bu davrada soňgy da satanyň joşgyna çykyşlaryny hoşa wady hem goçumyn köpetden belen gelişlerine ýeň saldy. Soňra bir ýerde täze awtologlar sowgat edini üçin hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman Haji terdarmyda hem de Gahrman Haji arkadamyda alkyş sözleri aýdyryp janyny kemişe sag ömürläriniň uzak bolmagy alparýan işleriniň rowaşlyklary betenmek dileg edildi. Edilen doga dileglerde halkymyzyň batya durmuşynyň üçin edilmek ugrunda ýygydly tagalla edýän Gahrman arkadamyzyň we arkadaly Gahrman terdarmyzyň aladalar netijesinde garaşdyrmyzyň 34 ýyllyk bayramynyň öňü tiresinde täze döwrewap awtologlaryň dawral ýagdaýda gowşurulmagynyň bayramçylyk sowgady bolundygyny taly. Soňra bugünkü täze gowşulan awtologlar döwrewap köçeleriň ugry bilen ýola düşdiler. Welaýatyň ýaşaýjylary şular ýaly döredilýän şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize hem de Gahrman arkadamyda alkyş sözlerini aýtdylar. Paýtagtymyň Aşgabat şäherinde Gahrman arkadamynyň başdanlygynda ýokary derejede geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisinde kabul edilen kararlardyr çözgütlerden ruhlanýan Balkyn welaýatynyň ýaşaýjylary garaşdyrmyzyň 34 ýyllyk bayramçylygyna münasip zähmet sowgatly geldiler. Şany bayramçylygymyzyň bu togasynda Balkyn welaýatynyň welayat we itirap häkimlikleri üçin hormatly prezidentimiziň adından awtologlaryň gelip gowuşmagy toý dawralarynyň şatyk şowkuny hassa artyrdy. Şany waka münasibeti welayat merkezindäki Türkmeniň Aguý binasynyň ýanyna geçirilen dawralar oňa gatnaşanlarda ýatan çykmajak duýgular döretdi. Bu ýerde täze awtologlar Türkmen halkynyň milli däplerine laýyklykda agun sepilip, ýüzelik tutulýar, aýdym sadyň bilen owady bilen garşylandy. Welaýatyň medeniýet we soňgy satanyň aýdym sady çykyşlarynda Gahrman arkadamyda hem de arkadaly Gahrman terdarmynyň amal aşyrýan beýgi işleriniň şany garaşdyrmyzyň 34 ýyllyk hemişelik bir taraplamynyň 30 ýyllyk bayramçylyklarynyň wasfy belenten beýan edildi. Dawra gatnaşanlar täze awtologlar sowgat edenlikler üçin hormatly prezidentimize hem de Gahrman arkadamyda tüýsürekden hoşallyk sözlerini aýdyp ýaşy dileg etdiler. Bu ýerde edilen doga dileglerde halkymyny bagtyýarlygyň täze belentlikden alparýan Gahrman Haji arkadamynyň we arkadaly Gahrman Haji terdarmynyň janlaryny sag ömürleriniň uzak bolmagy alparýan tutumly işleriniň hemişe rowaşlyklary betenmek arzu edildi. Soňra täze awtologlar welaýat merkezindäki görkäne binalaryň öňlerinden geçip öz belinilen ýerlerine tarap ýola düşdiler. Garaşdyryk bayramynyň şatykly günlerinde Balkyn welaýatynyň batýar ýaşaýjylary Gahrman arkadamyda hem de arkadaly Gahrman terdarmyda alkyş aýdýarlar. Türkmenistanyň halk maslahatynyň 19-njy sentýabryna bolan mejlisinde kabul edilen çözgütleri güneşde diýermede şany garaşdyrmyzyň 34 ýyllyk toýunyň dawralaryna aýratyn ýokary ruhy bilen takbaýlady. Ýurdumyň ähli günjoklaryny bolşy ýaly daşawdy welaýatynda da şany seneler münasibeti geçirilen çäreler adamlaryň gowunlaryna garkanyş baýlaýar. Welaýatyň düzümleri üçin hormatly prezidentimiziň toý sowgatlary bilen täze gulluk awtologlarynyň gelip gowuşmagy hakykatdan toý dawralarynyň şatyk buýsanjyny hassa artyrdy. Şu münasibet Daşoğuz şäherindäki Türkmeniň Aguý binasynyň ýanyna geçirilen dawralar oňa gatnaşýanlarda ýatan çykmajak duýgular döretdi. Bu ýerde täze uluglar gadymy halkymyzyň milli däplerine laýyklykda agun sepilip, üzelik tutulýar, belin owady medeni çykyşlaryň ýerini ýitirelmegine garşylandy. Täze gulluk awtologlarynyň gelip gowuşmagy welaýatda anyparalýan işlere öz boşy ýardam eder. Bu ýerde welaýatyň medeniýet we soňgy deşgalarnyň ruhy bilen çykyşlaryna Gahrman arkadamyda hem de döwlet başdanmydan güneşde diýarmada
amal aşıran beýik işleriniň şany garaşdyrmyň 34 ýyllyk toýunyň berkarar döwletimiň il agdyberligimiň ýurt asudalygynyň wasby belentden ýetirildi. Bu ýerde täze awtologary sowgat eden Gahrman Hajy arkadamyň arkadaly Gahrman Hajy terdarmyň il ýurt bäkbet işleriniň ruwaşlyklary besenmegi dilek edildi. Şeýle de bu ýerde okulan doga dileklerde täze belentliklere tarap önemli gadym birýän ýurdumyzda her bir gününiň ötüşleri besenmegi, halkymyň abadan durmuşynyň dowamaty atyralma ugruna uly aladalar edýän Gahrman arkadamyň arkadaly Gahrman terdarmyň durmuşa geçirýän asaly işler netijesinde watanymyzyň uly ötüşleri iýi bolanlygy bilinildi. Soňra täze uluglar Şabadyň boyunnaky şäheriň nurany ýollar bilen şäherde täze golan görkany binalaryň öňlerinden geçip öz belinen ýerlerine tarap ýola düşdiler. Hormatly prezidentimiň bu sowgatlary welaýatda amal aşyrylýan giňme çöli özgörtmeleriň üstünliklere besenmegine ýardam eder. Ýurdumyň Lewap welaýatynyň Bagtyar ýylaty hem milli senenamyda giňden belenýän naýbaşy sene mukaddes garaşdyrmyň 34 ýyllyk bayramynyň barha goýlaşýan häzirki günlerinde biri-birine ulaşýan şan wakalaryň şahyady boldular. Hormatly prezidentimiň Lewap welaýatyna hem de onuň etraplaryň häkimliklerine sowgat beren täze awtologlaryň dawral ýagdaýda kabul ediş çäresi hem raýatlarymyň toý şatygyny goşulandyrýan ajaýyp pursatlaryň birine urildi. Şany waka münasibeti vilayet merkezi Türkmenabat şäherindäki Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde gurulan aýdym sady dawra ýata galyjy tesiri pursatlar özüni jemläp ýokary ruhy bilentigi besenni. Dawra ýaşuly nesil, vilayet, etrap we şäher häkimlikleri, edari kerhanalaryň ýolbaşçylary, jemgyýetçilik guramlarynyň wekilleri, medeniýet, bilim, saglyk öwreş ulgamynyň işgärleri hemde sowgat bilen täze awtologlaryň sürüjüleri gatnaşdy. Halkara parahatçylyk we ýanaşmak ýylyna bayramçylyk çaralarynyň biri-birine ulaşýan nurany günlerinde Lewap welaýatyna hormatly prezidentimiň adyna ýeňil awtologlar sowgat berildi. Agzat anyňa ýaşy delip täze awtologlary agun sepilip, alaça baglarda kylyp, asaly diýebe görä garşalyndy. Dawraň mehmanlary ýaşuly neslin gatnaşmagyna awtologlary ýakynan synamagy, olarda döredilän amatyklary bilen tanışmagy mümkinçilik aldylar. Bu ajaýyp pursatlarda welaýatyň medeniýet sanaty satanyň ýerine ýetirmeginde göwünleri göterji, şerin waza aýdymlary, joşgyny tanslara, täsirli çykyşlara uly orun berildi. Bu ýerde täze awtologlaryň uzak ýyllaryň dowamyna hyzmat etmek arzulanyp, iň ýaşy arzuwlar dilekler edildi. Edilen doga dileklerde ýurdumyzyň abadançylygy ugruna ýygydaly tagallalar edýän Gahrman Hajy arkadamyň we arkadaly Gahrman Hajy terdarmyň janynyň sag ömürleriniň uzak bolmagy, döwleti başlangyçlarynyň hemişe üstünlikleri besenmegi arzu edildi. Dawra gatnaşyjylar Bagtyar zamanamyň sakasyna duran Gahrman arkadamyda hormatly prezidentimiň tüýsüreklerinden çykýan alkyşlaryny, çuňur hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Ýurdumyň rowşan geljegiň halkymyň Bagtyar ýetelerini hatirasyna Gahrman arkadamyň döwlet başlanmadyň belent başlanyň aman jananyň sag bolmagyny, alparýan el ýurt bähbeti, umumy adamzat ähmiýetli işleriniň rowaj almagy arzu edildi. Berkarar döwletimiň täze ýamynyň galkynçy döwründe hemde döwletimiň garaşdyrdygynyň 34 ýyllyk bayramynyň şany dawralary besenýän günlerinde daşar döwletleriň dünýä belli kompaniýalarynyň önümi bolan täze awtologlaryň Mary welaýatyna da gelip gowuşmagy, arkadaly Gahrman terdarmyň welaýat, şäher, etrap häkimlikleriniň işgärlerine, welaýatyň Bagtyar ýaşaýjylaryna toý sowgady boldy. Hormatly prezidentimiň sowgat beren bu täze ýeňil awtologlary Mary şäheriniň görkany köçelerinde täze golan döwrüp binalaryň öňünden geçip, şäheriň gödel keşfi bilen bir bütöw sadaşygy emele getirdi. Soňra täze awtologlar Mary Aşgabat awtomobil ýolunyň ugrundaky Türkmeniň Agoý binasynyň öňünde uly dawra bilen garşylandy. Toýlary toýa, bayramlary ulaşýan diýarymyzyň tutumly toý dawralaryna utgaşýan pursatlaryna gelip gowuşan täze ýeňil awtologlary Türkmeniň milli däwleti ulyna laýyklykda mehkele garşylandy. Welaýatyň medeniýet we sanaty satanyň ýerine ýetinen aýdymlaryna Gahrman arkadamyň we hormatly prezidentimiň durmuşa geçirýän beýik işleriniň, atudy hem abadan durmuşymyzyň, bayramlarymyzyň naýbaşysy, garaşdyryň wasby belentden ýanglandy. Welaýatyň ýeselagly ýaşullary dawra aýratyn öwüşgün goşan bu täze awtologlar sowgat beren hormatly prezidentimiz arkadaly Gahrman terdarmyň hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman arkadamyň rowaj işleriniň üstünlikleri besenmegini dilek etdiler. Bu ýerde edilen doga dileklerde il agdyberligi, ýurt abadançylygy, Gahrman Hajy arkadamyň we arkadaly Gahrman Hajy terdarmyň janynyň sag ömrüniň uzak bolmagy, il halk döwlet bähbeti işleriniň hemişe rowaj almagy arzu edildi.
Ähli amatyklary bolan bu täze avtologlar welaýatyň batýar ýaşaýjylarynyň bu ýysançly başlany belinde götürdi. Halkara paragatçylyk we naşmakyna her bir gününi zähmet etsinliklerini besleýän Mary welaýatynyň batýar raýatlary we häkimlikleriň işgalleri täze taryhy ýamda halkymyzyň hal ýagdaýyny ýoklanyrmakda, edara kerhanalaryň tehnik binýadyny putulanyrmakda, alparyan döwlet bähbetli işleri üçin gahrman arkadamyda hemde hormat prezidentimizde alkyş sözlerini beýan etdiler. Turkmenistan, in the heart of the old world, where the sun shines its brightest and the moon feels within reach, lies a majestic land, the independent and neutral Turkmenistan. This state, the heart of the Great Silk Road, crafts a harmonious world where ancient history intertwines with modern achievements. Along the glorious path of Jeytun in this ancient land were city-states rich with abundant grain harvests, where fortresses stood tall, and master artisans of pottery and gold forged their masterpieces. Foremost among them was Altindepe, known for millennia as the birthplace of the first urban culture across the vast expanses of what is now the Karakum Desert. Since then, the fortresses of Parthia, Merv, Amul, and Konargench have long fortified the bonds of friendship among the peoples of the region from China to Sham, from east to west. This grand history is the precious legacy of our brave ancestors. The capital, Ashgabat, the city of white marble, proudly showcases the nation's achievements. Museums, libraries, sports complexes, and awe-inspiring architectural landmarks. Alongside fountains, recreational areas, cozy parks, and vibrant bazaars that breathe life into the spirit of the Turkmen people. Here, the mysteries of the Turkmen carpet, the legacy of the magnificent Akal Teke horses and faithful Alabay dogs, and the melodies of Turkmen national songs unfold, collectively embodying the spirit, uniqueness, and nobility of the Turkmen people, flourishing with countless facets in the 21st century. Today, Turkmenistan reaches new heights in science, education, and sports. Entrepreneurs create national brands, while urban projects turn dreams into reality. This success story is a testament to the power of economic diversification. Turkmenistan boasts a multi-industry, multifunctional economy encompassing energy, chemicals, engineering, construction, and numerous other sectors. This diverse landscape not only strengthens economic resilience, but also paves the way for unprecedented growth and development. The new city of Arkadag, the city of white dreams, built in a record 1,460 days, stands as a symbol of rapid growth and prosperity. Turkmenistan's national cuisine captivates tourists with its rich traditions and diverse flavors. In the Karakum Desert, amidst a stunning array of flora and fauna, ancient traditions have been preserved, impressing with their beauty and vibrancy. Turkmenistan is endowed with vast natural resources and renowned for its monumental projects. In the epoch of the revival of a new era of powerful state, the Turkmenistan-China, Turkmenistan-Afghanistan-Pakistan-India gas pipelines, and the Turkmenistan-Afghanistan-Pakistan energy lines warm the hearts of millions living and working across the region. The country is opening new horizons, connecting nations and strengthening bonds through its extensive network of roads and railways, which serve as the lifelines of the continent. As it did centuries ago, Turkmenistan continues to unite the peoples and states of the continent, fostering the development of civilizations. Turkmenistan, the land of the white sun, generously shares its riches with the world. May the world continue its journey along bright paths, and may the sun of Turkmenistan warm the hearts of all who seek happiness and well-being. Welcome to the sunny Turkmenistan.
təşkilatın sağlığını, bagtyar durmuşunu we awadançylygyny goramak gahrman arkadamyň başlanýan we häzirki wagtda hormatly prezidentimizin baş tutanlygyny üstünlikle amala aşyrýan döwlet siýasatynyň ileri tutulýan uğrudur. Gahrman arkadamyň tagallalary bilen 250 orunluk halkara fiziologiya ilmi klinik merkezi açylyp ulanmaga berildi. Göze paýtagtymyz Aşgabatda halkara fiziologiya ilmi klinik merkezi dünýäniň öňde barjy önürjüleriniň enjamlary bilen üçin edilen bu halkara fiziologiya ilmi klinik merkezi dünýäniň iň kämil öňde barjy önürjüleri bolan Germaniýa Federatiw Respublikasynyň, Yaponiýanyň, Gollandiýanyň, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň şeýlede Niderlandlar paçalygynyň awtomatlaşdyrylan häzirki zaman enjamlary bilen ornaşdyrylan we enjamlaryň kömegi bilen raýatlaryň saglyklaryny bejermek hemde dikeltmek şart we takyk ýagdaýda ýerine ýetirilýär. Men Halkara Fiziologiya Ilmi Klinika Merkeziniň klinika barlygyny bölüminiň bölümü deri Mekananaýew. Halkara Fiziologiya Ilmi Klinika Merkezimiz gahrman arkadamyň adamyň düşmegi bilen 2024-nji ýylyň 9-njy oktýabryna açylyp ulanmaga berildi. Halkara Fiziologiya Ilmi Klinika Merkezinde dünýäniň iň soňky gazanan enjamlar ornaşdyrylanlar. Biziň Halkara Fiziologiya Ilmi Klinika Merkezimiz 250 orundan ibaret bolup, merkez maslahat beriş bölümi, şöhle bilen anklaş bölme, funksiyonel anklaş bölme, klinika barlygyny bölme, fizioterapiya, reanimasiýa we anesteziologiya bölme, ondan başga kardioreumatologiya, allergologiya bölme, asma bölme, azin-vazi kirurgiya, umum kirurgiya bölümleri, pulmonologiya, geriatriya, endokrin kirurgiya, endoskopiya, metabolik keselleriniň öňüni alyş bölme, çağ endokrinologiýasy bölme we halkara fiziologiya ilmi merkezi hereket edýär. Bu bölümler özara halkara maglumatlar dolanyş ulgam bilen baglanşykda işläp bejerýän raýatlarymyza ýokary derejeli lukmançylyk hyzmatlaryny ýerine ýetirýärler. Biziň Halkara Fiziologiya Ilmi Klinika Merkezimiz ýokançdäl keselleriň öňüni almakda, keselleri ýerki döwürde anyklamakda, keseller bejermekde, adamyň ömür dowamyny uzaltmakda, Türkmenistana fiziologiya ilmini ösdürmek boýunça kabul edilen konsepsiýalaklykda bir näçe fiziologiya ilmine degişli ilmi barlyk işleri ýürüte ilmi klinika bölümleri özara ara baglanşykda ýerine ýetirýärler. Gelin inni bolsa bölümlerimizde işleriň alınıp baryşy, raýatlarymyza berilýän lukmançylyk hyzmatlar bilen giňişleýin, tanşalyň. Inhabet Halkara Fiziologiya Ilmi Klinika Merkeziniň 5-nji gatyna ýerleşýän ýurdumyzda ilkinji ýerek açylyp ulanmaga berilen Çağ Endokrinologiýasy Ilmi Klinika bölümine dur. Çağ Endokrinologiýasy Ilmi Klinika bölümine 20 orunluk 10 ýaşaýan çağlaryň endokrin ulgamynyň bozulmalary bilen bagly ýüze çykýan keseller bejermekde. Şol ulgama degişli keseller olan çağlara şu bölümde yatıp bejer almaga, özleriniň saglyklaryny doly bejerip ýurdumyza gerekli ýaşa bolup ýetişmek üçin ähli şertler dördilen. Çağ endokrinologiýasy ilmi klinika bölümine endokrin ulgamlarynyň bozulmalary bilen bagly dürli keselleri bejermekde bir näçe dünýä ülgülerine laýyk gelýän ähli enjamlar ýerleşdirilen. Bu ýerde ýörüte ilkinji ýerek ýurdumyza açylyp ulanmagy bilen bu ilmi klinika bölümine çağalaryň kesellerini bejerilýän döwrüne 10 ýaşaýan çağalar özleriniň gerekli ähli oýunlary bilen bedenter we sport bilen utgoşukly ýagdaýda kesellerini bejermekde oňuň täsirini ýetirýär. Görüşümizde ýaly Çağ Endokrinologiýasy Ilmi Klinika bölüminiň korunluk otagyna dur. Bu iki orunluk otogda bejerýän çağalarymyzyň ýatymlaýyn otoglaryna dünýä ülgüleriniň iň soňky gazananlary bu ýerde çağalarymyz üçin ýataklaryny awtomatik ýagdaýda pultun kömegi arkaly dolandyrmak mümkin. Gerek bolan halatda ýörüte lukmanlaryň oturýan otoglaryna habar bermek üçin wagt ýitirmesiz ýörüte awtomatik pultun kömegi arkaly çağırmak hem mümkin. Ýatymlaýyn bejerýän halatlaryna nero diňişligini, rahatlygyny düşünetmäge ýene bir şert göredi. Bu ýeriniň içki binagarçylyk ulgamy
özünün iň soňky gazananlaryny Germaniýanyň iň bir kämil öňdewarjy kompaniýasynyň ajaýyp bina atly sertifikatyna halkara fiziologiýa ilmi kliniki merkezimiziň eýe bolmagy. Şol ýerdäki hyzmat edýän ähli bölümleriň binagärlik uğrunyň dünýä ilmleriniň soňky gazananlary üçin edýänligini ýene urgazak aýdyp bolýar. Çağalaryň endokrin ulgamlarynyň dürli bozulmalary dürli wagtlarda bolup bilýär. Orta mekteplerine ýa-da çağalar baglaryna gatnaýan pursatlaryna özleriniň bilimlerini şol ýerdäki okuw partasy ähli okuw sapaklaryny özleşdirmäge mümkinçiliklerden. Otoň içindäki ähli renkleriň sazlaşygy, oýlan enjamlaryň düzgün boýunça goýulmagy çağaçyklanmadan hassa berk bedenini sagdyn durmuş ýörelesini alyp barmakda özüniň oňyn täsirini ýetirýär. Wagt ýetirmese, yani özüni oňaýsy duýan çağaçyklaryň gözewçilik nokadyna ýerleşdirilen şepaat uyalaryna awtomatik ýagdaýda habar berip bilýär. Şu synlaýan gözewçilik nokadymyzda hem şepaat uyalary halkara fiziologiýa ilmi kliniki merkezimizde ornaşdyrylan maglumat ulgamy programmasy arkaly gözewçilik etmek awtomatik ýagdaýda kompýuteriň kömegi bilen ýerine ýetilýär. Çağalardan dürli biomateriallar alyp klinika barlygany ulgamla ýa-da dürli maglumatlar netijeleri arkaly wagt ýetirmese klinika barlygany bölümine ýa-da beýleki bölümlere ähli gerekli bolan maglumatlary uratyp bilýärler. Bu gözewçilik nokady ähli dünýä ilmleriniň soňky gazananlary bilen enjamlaşdyrylan. Bu gözewçilik nokadyna kompýuteriň kömegi arkaly bejer alýan çağalaryň ähli beden ýagdaýy barada maglumatlar ýerleşdirilen. Şol maglumatlaryň kömegi arkaly lukmanlara ilkinji lukmançylyk hyzmatlary ýerine ýetirilýär. Bu bolsa lukmançylyk hyzmatlarynyň has hem kämil bolmagyna şert töredýär. Biz halkara fiziologiýa ilmi kliniki merkeziniň 4-nji gatynda ýerleşýän metabolik keselleriň öňlaniş ilmi kliniki bölümine durs. Metabolik keselleriň öňlaniş ilmi kliniki bölümi 20 orunluk otoglardan ibaret bolup, metabolik keselleriň öňlaniş ilmi kliniki bölümine ýüz tutýan raýatlaryň ähli kesellerini erki döwürlerde anyklap, olaryň dogry kesel keskidini goýup we ol keseller bilen bagly bir näçe bejergileri wagtyna berip, olardan sonra ýörüte maşgala lukmanyň ýa-da endokrinolog lukmanyň gözewçiligine bermek bilen bagly lukmançylyk hyzmatlarynyň ýokary derejede alyp barýarlar. Bu bölümde ýerleşdirilen dünýä ilmlerine laýyk gelýän iň kämil enjamlar, ýüz tutýan raýatlaryň beden agramyny ölçemek, beden agram indeksini dolu bahalandyrmak, ondan aşkada galkan şekilli mäliň dürli bozulmalary bilen bagly keseller, endokrin ulgamlarynyň keselleri, dürli metabolik sindromlar bilen bagly bolan keselleri erki döwürde anyklap we şol keselleri bejermekde özleriniň lukmançylyk ilminiň iň soňky gazananlaryny amaliýata ornaşdyryp şu bölümde zähmet çekýärler. Gelin bu bölümiň içi bilen dolugyny tanşalym. Halkara fiziologiýa ilmi kliniki merkeziniň metabolik keselleriň öňlaniş ilmi kliniki bölüminde ýörüte 2 orunluk bir otog ýerleşdirilen. 2 orunluk bu otogdaky ýerleşdirilen ýörüte ýa-ni ýataklaryň artykmaçlygy Germaniýa Federatiw Respublikasynyň iň kämil ýataklary bolup, bu 522 kilogram agramlyk göterip bilýär. Aşa agramlyk zerarly semizligiň birinji, ikinji, üçüncü derecelerine laýıklykda adamlaryň metabolik keselleriň öňlaniş ilmi kliniki bölümine bejergi almak üçin niýetlenen bu ýataklarda näsa bedenini artykmaç ýagyň, suwuň, beloklaryň, minerallaryň we vitaminlaryň umuman bedenine näme derejede düzüm böleginiň ýitirenligi we kabul edenligini dol görkezýän ykçam
program oturdulan. Bu programma esasında beden agramına gözewçilik etmek, şol beden agramynyň düzüm böleklerine ütköşmelerini bolýanlygyny duymak, ondan aşkada gerek bolan halatyna ýörüýte kislorod kutularynaky kislorodun şol näsaglara ýyzgiderli üzünüksiz gelýänligi dem alş bilen bagly ýa-da ýürek kan aýlanşy bilen bagly beýleki ulgamlaryň işçiligine bozulmalaryň bolmazlygy bejerilýän pursatyna aşa agramlykda nähili fiziologik ütköşmelerin bolýanlygy bedennäki bir näçe bolup geçen ütköşmelere ýyzgiderli gözewçilik etmek, şu otogda yerleştirilen yataklarda, şu enjamlarda ýerine etdirip bolýar. Bu bolsa biziň halkara fiziolog ilmi klinik merkezimizde şeýle yataklaryň yerleşdirilmegi, türlü metabolik bozulmalaryň, beýleki endokrin ulgamlarynyň bozulmalary bilen bagly ýüze çykýan keseller bolan näsaglaryň bu bölme ýüz tutup şu ýerde kesellerini ýyzgiderli bejermäge mümkinçilik berýär. Biz ýaşlyk manlar üçin şeýle döwrüp saglyk goraş merkezlerine zähmet çekmäge döretip berýän ähli mümkinçilikler üçin Gahrman arkadagy Gahrman Serdamyza köp sag bolsunmy aýdýar. Gahrman arkadamyň, hormatly prezidentimiň janlar sag, ömürler uzak alyp barýan işleri rowaj alsyn. Gahrman arkadagy Gahrman Serdamyza ähli türkmen halkymyzy mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk bayramy bilen tüýs ýürегimizden gutlaýar.
Men Türkmen Telekom elektrik aragatnaş kompaniýasynyň sünärmeni Dewlet Bäşim. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimizin parasatly başçylygyna, Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň taýsy tagallalary, egsilmez yklasy, idi watanymyza mähriban, halkymyza söýgüsi bilen garaşsyz bir Türkmenistan döwletimiz innowasion ösüş ýoly bilen önämli öňe barýar. Ýurdumyzda öňde barys tehnologiýalary ornaşdyrmak, sanly hyzmatlaryň görnüşlerini artdyrmak, aragatnaşyk ulgamlaryny döwre atlaşdyrmak, täze tehnologiýalary we enjamlary ornaşdyrmak, şeýle hem özara bähbetli halkara hyzmatdaşlygy ýoly goýmak meselelerini aýratyn ul üns berilýär. Türkmenistanyň durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň uzak möhletliğin maksatnamasynyň üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde ägir uly tehnologiýa ötüşini amala aşyrýar. Bu maksatnamada innovasiýalaryň, ýokary tehnologiýalaryň we sany ulgamyň ornaşdyrylmagyna, äkli ulgamlaryň kompýuterleşdirilmegine hem-de dünýäniň iň gowy tejribesini, şol sanyna maglumat goraglygy ulgamyna gazanýanlaryň özleşdirilmegine aýratyn ulun berilýär. Halkara ülümlerine gabat gelýän hem-de maglumat alışmagyň ýokary hilini üçin edýän milli telekommunikasiýa ulgamynyň ösdürilmegi Türkmenistanyň Merkez Aziýa täwirinde möhüm merkez günnägäriň we günmataryň Demirgaz we Günortanyň arasynda uly ähmiýetli maglumat aragatnaşyk köprüsi hökmünde ornunyň barka artmagyna ýardam berýär. Türkmenistanyň aragatnaşyk ministrligi Türkmenistanyň aragatnaşyk babatda döwlet siýasatyny durmuşa geçirýän hem-de aragatnaşyk babatda işin döwlet tarapyndan düzgünleşdirilmegini we oňa gözegçilik edilmegini amala aşyrýan ýerine ýetiriji häkimiýetiň merkezi edarasy bolup durýar. Ministrlik üstüne ýüklenen wezipeleriň çäklerini yerli we öýjükli telefon aragatnaşygy, internet ulgamy, poçta hyzmatlary, sanly ykdysadyýet, kiber howpsuzlygy, hemra aragatnaşygy, milli tele we radio ýaýlymlaryny ýaýratmak, hünärmenler taýýarlamak ýaly ugurlar boýunça işler durmuşa geçirýär. Türkmenistanyň aragatnaşyk ministrligi halkara elektr aragatnaşyk birleşiginiň bütün dünýä poçta birleşiginiň garaşsy döwletleriň arkalaşygyna, agda ýurtlarynyň aragatnaşyk boýunça sewit arkalaşygynyň sanlary we domen atlary bermek boýunça internet korporasiýasynyň we başga da birnäçe iri halkara guramalarynyň dolyk hukukly agdasy bolup, bu guramalar bilen uzak möhletliğin işçen hyzmatdaşlygy alyp barýar. Arkadagy gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygyna, ýurdumyzyň transmilli opsiki filmli aragatnaşyk ulgamynyň geçirjilik kuýuby ýokarlandyrylyp, üstaşyr aragatnaşyk akymlarynyň meçhuri ýygyderli artdyrylýar. Döwletimiz diňe bir Aziýa täwirinde däl, eýsem günnägäriň we günmataryň arasynda wajyp maglumat aragatnaşyk köprüsini emele etmeýär. Türkmenistan halkara optik süýümli magistral aragatnaşyk ulgamlarynyň 8-sini özüne birikdirýär. Olar Aşgabat, Bajgaran, Serhadabad, Torgundy, Umamnazar, Akina, Türkmenabad, Alat, Garabağoz, Kenderli, Serhadabad, Torgundy, Umamnazar, Akina we Daşoğuz gürlen aragatnaşyk ulgamlardyr. Bu aragatnaşyk ulgamlary halklaryň ýakynlaşmagynda, döwletleriň durnukly ösmeginde, idi watanymyzyň logistik merkeze töwürmegine möhüm orny eýleýär. Türkmenistanyň çägine gurulyp ulanmagy berilýän halkara optik süýümli esasy aragatnaşyk ulgamlary hem ýygyderli döwre wagtlaşdyrylýar. Biz hem ýurdumyzyň bagtyar ýaşlaryna uly anam bildirip, olar üçin iň gowy şertleri, mümkinçilikler döredip berýän gahrman arkadagymyza we arkadagyly gahrman serdarymyza tüý sürekden sag bolsun aýdýar. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe gahrman arkadagymyzyň arkadagyly gahrman serdarymyzyň daşyna mäkam jestleşen kämil ýaşlarymyz bilen belet maksatlarymyz murat tapsyn. Gahrman arkadagymyzyň beýik işleri, döwletli ýoly, arkadagyly gahrman serdarymyzyň parasatly başçylygyna mundan meýlekde dowam bolsun. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadagymyzyň hormatly prezidentimiziň janlary sag bolsun. Ömürler uzak bolsun, alyp barýan işler rowaj alsyn. Gahrman arkadagymyzy, hormatly prezidentimizi we ähli türkmen halkymyzy mukaddes garaşdyrylmyzyň şanyny 34 ýyllygy bilen tüý sürekden gutlaýaryn.
Men Winselkom elektrik araçlaş kampaniýasynyň hünärmeni Oraz Ahmet Allanur. Hormatly prezidentimiziň ýurdumyza sanyk ysady ysyrma hakynda berýän tawsiýaklaryna ural milli programma önümlerini öwretmek, sanyk hyzmatlaryň sanyny artdyrmak boýunça Türkmenistanyň araçlaşyk ministrliginiň hünärmenleri tarapyndan tassamalar taýýarlanyp işe goýberdiler. Türkmenistanyň sanyk ysady ysyrmagyň döwlet maksatnamasynyň esasy wezipelerini döwlet hyzmatlaryny ýerine ýetirmekde idaralaryň maglumat sulgan hökmünde Türkmenistanyň araçlaşyk ministrligi bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň arasynda Türkmenistana pudagara elektron maglumat alşmak bolgamynyň ornaşdyrylmagyna ýardam bermek hakynda tassama resmi namas baglaşyldy. Resmi nama laýykda pudagara elektron maglumat alşmak bolgamyny öwretmek we işe giýdirmek hem-de bu bolgamlara başlanýan tapgyrda 10 sany pudag edarasyny birleşdirmek hem bu ugurda işlejek hünärmenler taýýarlamak, halkara tejribesini öwrenmek we işlerini gornulmak gözegine tutuldy. Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasy tarapyndan çehdiki maslahatçylaryň hem-de Türkmenistanyň araçlaşyk ministrliginiň hünärmenleriniň gatnaşmagyna kiber howpsuzlyk talaplary gözegine tutulan X-Road platformasy gurulyp işe goýberdi. Şeýle hem maglumatlaryň howpsuz alyş çalışmagyny ýola goýmak üçin howpsuzlyk şäher enjamlary gurulanyp belenen tertipde gulalaşga laýykda pudagara elektron maglumat alşmak bolganda 10 sany ministrlikler hem-de pudag edaralar biriktirildi. Bulardan başga da häzirki wagtda alyp barýan işleriň çäklerine döwlet edaralary tarapyndan amala aşyrylan sany elektron hyzmatlar pudagara elektron maglumat alşmak bolganda biriktirildi. Agzalyp geçilen döwlet edaralaryň hem-de elektron hyzmatlaryň pudagara elektron maglumat alşmak bolganda biriktirilmegi ýurdumyza raýatlary hem-de döwlet edaralaryna hyzmatlary gysga wagtyň içinde ýerine ýetirmäge, çykdyjylary tykşytlamaga, maglumatlaryň el ýeterligi hem-de olaryň gorunlygyny ýokarlandyrmaga mümkinçilik töredir. Tassama laýykda hünärmenler taýýarlamak boýunça anyk barýan işleriň çäklerine Türkmenistanyň araçlaşyk ministrliginiň hem-de tassama gatnaşan pudaklaryň 70 sany hünärmenler üçin howpsuzlyk maglumat technologiýasynyň tor internet bolganlar boýunça tapgyrlaýan okuwlar geçirilip, degişli şahadatnamalar berildi. Tassamanyň durmuşa geçirilmegi pudaklaryň arasynda maglumat alşmagy ýönekeýleşdirmäge, gije gündüziň dowamynda maglumatlaryň el ýeterligi üçin etmäge, ýurdumyzda elektron hyzmatlaryň sanyny artdyrmaga giň mümkinçilikler döredir. Bu bolsa öz gezeginde elektron maglumat dolanşynyň derimini giňeltmäge, bolgamlaryň awtomatlaşdyrmagy netijesinde bolsa serişdeleri tygşytlamaga, şeýle de elektron hyzmatlary orgamlaşdyrmaga ähmiýet berer. Biz araçlaşykçylary işlemäge giň şertler döretip berýän Gahrman Arkadaňyň we hormatly prezidentimize köp sag bolsun aýdýar. Gahrman Arkadaňyň we hormatly prezidentimiziň janyna sag bolsun, ömürleri uzak bolsun. Alyp barýan işler üstünlikleri beslensin. Gahrman Arkadaňyň hormatly prezidentimizi we ahli türkmen halkymyzy mukaddes garaşdyrmamyzyň şany 34 ýyl toýu bilen tüýsirekden gutlaýar. Men Türkmenistanyň elektrik araçlaş kampaniýasynyň hünärmeni Ýolla Gulan. Gahrman Arkadaňymyzyň öňde warjak siýasatynyň netijesinde mukaddes garaşlylygymyzyň 34 ýyl içinde ýurdumyzyň ähli pudaklaryna ýokardy eklenýän ösüşler gazanyp, bu babatda araçlaş ulgamyna hem uly tepkitlere ýetildi. Häzirki wagtda Türkmenistan halkara hyzmatdaşlygynyň esasy wezipeleri çözmekde ygtybarly we awraýly hyzmatdaş bolup durýar. Hormatly prezidentimiz tarapyndan tatbiklanan we sünnükle amala aşyrylýan Türkmenistanyň 2019-2025-nji ýyllarda sanylyk taýda götürmek konsepsiýasy pudaklary tehnologiýa taýdan özgertmegiň we döwlet tarapyndan dolandyrmagyň ýurdumynyň serişdeler we öňçülük kuwwatynyň esasyny ykdysadyýaty ösdürmegiň özbaşy serişdesi bolup durýar. Sanlaşdyrmak milli ykdysadyýatymyzy hiç taýdan täze derejäge çykarar. Ýurdumyzyň telekommunikasiýa ulgamyny gadalaşdyrjy hukuk bünyady kämilleşdirilýär. Bu babatda aragatdaş hakynda Türkmenistanyň internet toruny ötüşini we internet hyzmatlaryny hukuk taýdan düzgünleşdirmek hakynda maglumatlar we ony gorumy hakynda
kiber hopsuzluk hakynda, elektron resminame dolaşy we sanly hyzmatlar hakynda Türkmenistanyň kanunlary we beýleki hukuknamalar kabul edilip, sanlyk saadet, tyndyk, amatlyk, tyşytlyk düşünjeler bilen bep baglanşyklar. Sanlyk saadet ýurdumynyň ösüş tepkiniň çaplanmagyna we sanly tehnologiýalar ulanmagyň hasabyna ilatyň ýaşaýyş derejesiniň ýokarlanmagyna şeýledi. Milli saadetiň düýbünden tapawutlanýan täze hile geçmegine ýardam berýär. Ýurdumyzda ilaty höndürilenýän durly görnüşli hyzmatlaryň netijelerine üçletmek maksady bilen durmuş ulgamynyň durly produktlaryna sanly innovasiýalary ornaşdyrmak boýunça anyp barlan giň gerimli işler öz oňy netijelerini berýär. Hormatly prezidentimiň ýöre karary bilen Türkmenistanyň aragatnaşyk ministrligini Türkmenistan döwletimizde sanlyk saadet ösdürmek boýunça ygtyýarly edara diýip hitlenilme bilen maglumatlar ýamyna dünýä üçin bilen aýakdaş gitmek, sanlyk saadete geçmek, elektron resminamalar dolanşygyny gornamak ýani möhüm wezifeler aragatnaşyk kodugynyň faýyna düşýär. Ýurdumyzda sanlyk saadetiň işçiň sürlen häzirki wagtynda Türkmenistanyň aragatnaşyk ministrligi tarapyndan elektron döwlet hyzmatlar portaly döredilip, bu portaly döwlet hyzmatlarynyň ýekde maglumat ulgamyny üçin ýa kämmil maglumat geçiriş ulgamynyň bolmagy ýurdumyzda elektron sowda hyzmatynyň barha artmagyna, elektron resminame dolanşygyna, maglumat geçirjiligine we netijede önümçülüň ýokarlanmagyna getirir. Ýurdumyzda halkyň internet hyzmatlaryna bolan istekleri kanagatlandyrmak maksady bilen internet ulgamynyň göwrüm giňendirilip, ýokary tynlykly internet akymynyň tynlygy hem izgiderläpdirilýär. Olaryň häzirki wagtda gowrumlar halkymyzyň we halk hojalygynyň durly podagedara karhanalarynyň internet hyzmatlaryna bolan isteklerini kanagatlandyrýar. Häzirki wagtda ýurdumyzyň aragatdaşyk ulgamyny dünýäni insan gazananlaryny döwrat tehnologiýalary ornaşdyrmak işi netijelenip barýar. Optik sistemini magistral ulgamlaryny kämilleşdirmek boýunça uly taklamalar amala aşyrylýar. Döwletimiň ýa-da Merkez Aziýa tebitine däleýsem Gunnowar we Gunmatar arasynda wajyp maglumat aragatlaşyk köprüsini emele getirýär. Ýurdumyzda anyp barýan dünýä häkmetli işler, giň gerimli taklamalar da özgertmeler, ahkadaly gahtamak erdamynyň başdanlygyna, ata-watanymyzyň beýik tepkilerini nazarlap, sünnükli barýanlygyna şahytlyk edýär. Hormatly prezidentimiň ýygy-derli tagallarlary tatyna aragatnaşyk ulgamynyň ösdürülmegi hemde bu urda halkara hyzmatdaşlygynyň ýaýlanlandyrylmagy we ýurdumynyň ötüşleriniň waly köprüsi bolup durýar. Şeýle ajaýyp zamanada işlemäge, döretmäge, giň günçükleri döretip berýär. Gahryman arkadaşlar, gahryman ferdanymda köp sawurtyn baýda. Gahryman gahryman ferdanymyň janlary sag bolsun. Ýurt bähket alyp barýan işleri elbetde bir başyklara beklentin.
Habarlaryň şu sanynda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhamedow Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji mejlisine gatnaşdy. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde aýdym sady dabara geçirildi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhamedow gutlaw hatyny berdi. Onu şeýle diýilýär. Sizi halkara parahatçylyk we inançmak gelenine muqaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň bayram edilýän günlerini beýlenilýän doglan günüňiz münasibetli Türkmen halkynyň hemde Türkmenistanyň halk maslahatynyň adyndan tüý sürekli unutlaýan. Sizin janyňyzyň sagy, ömrüňiziň uzak bolmagyny, berkarar watanymyzyň mundan meýlekde gülläp ösmegini, ykdysady kuwatyny berkitmäge, mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasy ýokarlandyrmaga gönükdirilen düýüpli özgertmeleriňiziň parahatçylyk we dostluk ýörgülerini esaslanýan içeri hemde daşary siýasatynyň hemişe ruwaşlyklary beslenmegini arzuw edýän. Sizin başçylygyňyzda agdy bir halkymyz beýik özgertmeler ýoluny aýdyň maksatlar bilen anamly öňe barýan watanymyza garaşdyrlyk bayramyny uly zähmet üstünlikler bilen dawrandyryp, nesilleriň bagtyar geljegi üçin täze ösüşleriň binýadyny gurýar. Sizin belleýişiňiz ýaly berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne biziň galanýan ähli üstünliklerimiz, ýeňişlerimiz, berkararlygymyz hemde bagtyarlygymyz öz göz başyny milli büýsanjymyz bolan garaşdyrlygymyzdan alyp gaýdýar. Bugun Türkmen topragynda taryhy altyn harplar bilen ýazylýan döwlet we jemgyýetçilik ähmetli wakalar giň ýermelýär. Muňa ýakynda paýtagtymyzda uly ruhlanykda geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisi we siziň ýollaşçylygyňyzda kabul edilen taryhy çözüklerim aýdyň şaýatlyk edýär. Sizin üstünlükli durmuşa geçirýän ykdysady siýasatyňyzyň netijesini ýurdumyz häzirki wagtda dünýäde çal tepkinler bilen ýaşaýan döwletleriň kataryna tanalýar. Bagtyar döwrümiz adamlaryň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen beýik işleri, durmuşda aýdan goragullyk halkymyzy çäksiz buýsandyrýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýin etdirmeň milli maksatnamasy we beýleki maksatnamalary esasyna milli ykdysadymyzda ýokary ösüşler gadanylýar. Täze şäherdir owularyň gurulşyklary güýçli depkinne dowam etdirilýär. Ýakynda siziň gatnaşmagyzda çüýşe önümlerini önerýän täze önümhananyň döwlet serhet gullugynyň sarag serhet birikmesiniň bide binalar toplumy açylyp ulanmaga berilmegi. Ata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artýanlygynyň, ýurdumyzda halkymyzyň bagtyarlygy ugruna anyp barylýan ýyly urpakwytly tagallalaryň üstünlikleri besenýänliginiň nowata aýdyň beýanyny uruly. Siziň döwletli başlanýşlaryňyz bilen ýurdumyzyň welaýatlaryna täze döwrüwap owanyň we şäherçäniň paýtagtymyzda döwrüwaplaşdyrylan Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 15 ýyllyk seýilgäkiniň dabarlaşylmagy, watanymyzyň garaşdyrlyk bayramynyň öňsirasini halkymyz üçin ajaýyp sowgat boldy. Siziň başçylygyňyzda halkara parahatçylyk we ananşmak geli Türkmen halky üçin bagtyarlygyň, abadançylygyň, rızgal bereketiň, bolçylygyň, jemgyýet agdy birliginiň ýyly bolup, siziň ýygyderli tagallalaryňyzyň netijesini ýurdumyzyň sazlaşykly ötüş ýolunyň gonurjy tapgyryny öwrülýär. Häzirki günlerde tutuş jemgýetimizde hemişelik beýtaraplygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramyny munasyp zähmet üstünlikler bilen garşylamagyň ruhy galkynçy duýulýar. Siziň sebitde we halkara giňişlikde dost soňun gatnaşyklaryny ösdürmek, parahatçylygy inançmagy pogtalandyrmak, durnukly ötüşi üpçün etmek ugruna öňe sürýän başlanýşlaryňyz barhara başlanýar. Türkmenistanyň durnukly ötüş maksatlary, öňüňleriş diplomatiýasy, sebit meselelери boýunça öňe sürýän başlanýşlary Birleşen Milletler Guramasy we beýleki awraly halkara guramalar tarapyndan ýygyderli gollanylýar. Türkmenistan dünýä döwletleri ýeri halkara guramalary, hususan Birleşen Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlyk ösdürmäge möhüm ähmiýet berýär. Siziň gözel awazda geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykargydy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna eden çuňur mazmuny çykyşyňyz
öňe süren tekliplerinizi umum adamda ähmiýeti bilen halkara giňişlikde giň gollugy eýe boldy. Bu bolsa ediz watanymyzyň insanperwerlik, parahatçylyk, söýjülük we hoşniýetlik ýörünglerini hasa davranylyrdy. Sizi doglan günüňiz münasibetli türkmen halkynyň hemde Türkmenistanyň halk maslahatynyň adyndan ýene-de bir gezek tüý sürekdir otlaýan. Siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyl ýurt pähwitli, umum adamda ähmiýetli başlanýşlaryňyz mundan meýlekde rowaç bolsun. Türkmen paýtagtyndan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäherine tarap uçuşy amala aşyran hormatly prezidentimiň şory New York şäheriniň John Kennedy adynaky halkara howa menziline gelip gonni. Bu ýerde hormatly prezidentimizi resmi adamlar garşyladylar. Şu ýyl halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllygynyň Birleşen Milletler Guramasynyň esaslandyrylmagynyň 80 ýyllygy bilen gabat gelmegi ýurdumyz üçin şeýlik hem halkara jemgyýetçilik üçin çuňur mana iýedir. Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan resmi taýdan 3 gezek ikrar edilen Türkmenistanyň betaraplygy, ýurdumyzyň parahatçylyk, dornukluk we hyzmatdaşlyk ýörünglerine esaslanýan daşar siýasatynyň möhüm bölegi bolup, ýurdumyzda dünýä döwletleri bilen netijeli gatnaşyklary sürmek üçin esas bolup hyzmat edýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş taparynyň çäklaryna hormatly prezidentimiz 22 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň döwredilmeginiň 80 ýyllygy münasibetli baş assambleýanyň ýokary derejeli plenar mejlisine gatnaşdy. Türkmenistan betarap döwlet hökümine parahatçylygy, durnuklugy we halkara hyzmatdaşlygyny puturundyrmaga gönükdirilen daşar siýasaty durmuşa geçirýär. Türkmenistan dünýäde betaraplygy Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilen ilkinji döwletdir. Ýurdumyzyň bu hukuk ýagdaýy ähli howpsuzlyga işen goşun bolmak bilen watanymyzyň halkara giňişligindäki köp sanly başlanýşlaryna öz beýan tapýar. Parahatçylyk we howpsuzlyk puturundyrmak boýunça başlanýşlary öňe sürmek Türkmenistanyň parahatçylyk dörüjülük siýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyz gapma garşylyklaryň öňüne almagy we döwletleriň arasynda dialog gollamagy gönükdirilen taglimleri işen ilerledýär. Bu ugurdaky taglalar Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýörülgülerini agrarlygyny we ähli meseleleri çözmekde guramanyň ygtybarly hyzmatdaş hökmüne çykyş edýändigini görkezýär. Ma'lum bolşýaly 2025-nji ýylda iki möhüm sene Türkmenistanyň betaraplygynyň 30 ýyllygy we Birleşen Milletler Guramasynyň esaslandyrylmagynyň 80 ýyllygy bellenilýär. Bu iki ýubiley senäniň gabat gelmegi Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky taryhy ara baglanşygy görkezýär. Ýurdumyzda betaraplyk hukuk derejesine eýe bolan gününden bäri geçen 30 ýylyň içinde bu halkara hukuk derejesiniň parahatçylyga ýardam bermek üçin netijeli gural bolup durýanyny suwd etdi. Türkmenistan de hukukluk beýleki döwletleriň öz ýarlygyna hormat goýmak we içerki işlerine goşuşmalyk ýörünglerine esaslanýan açyk we adyl daşar siýasaty durmuşa geçirýär. Bu siýasat ýurdumyzda dörli döwletleri şol sanyna sevdäki goňşy ýurtlar bilen sazdaşlyk gatnaşyklary alyp barmaga mümkinçilik berýär. Peder ýoluny münasip derejede dowam etdirýän arkadagly gahrman serdarymyzyň öňden görjülükli we netijeli siýasat arkaly ösüşleriň belentliklerini tarap önemli gadam urýan ýurdumyzyň her bir güni şanly wakalary ajaýyp zähmet üstünlüklerini besenýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň parasat ýolbaşçylygy bilen milli ykdysadyýetimiziň ähli puduklary sazdaşykly ösüş ýoluny düşdi. Bu bolsa mehriban watanymyzyň abadançylygynyň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berqarar bolmagy ugrunny döwlet derejesinde edilýän taglalaryň aýdyň netijesidir. Bunu şu diýarymyzda halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkidilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýändigini bellemek gerek. Bu ýörelgiler arkadagy gahrman serdarymyzyň watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen parasatly jümlelerini öz beýany tapýar. Çünki hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyny amala aşyrylýan giň möçberli özgörtmeleri, durmuşa geçirilýän ähli işler ýurdumyzda abadançylyk we bagtyar durmuşyň berkidilmegine gönükdirilýär. Bu bolsa adamlary täze bilen sepkitleri iýilmegi we egurt uly zähmet üstünlüklerini gazanmaga ruhlandyrýar. Arkadagy gahrman serdarymyz dünýäniň dürli ýurtlaryny we awraýly halkara guramalarynyň çäklerine geçirilýän giň möçberli forumlara we maslahatlary gatnaşyp Türkmenistanyň ähli parahatçylygy,
howpsuzlyk we durnuk ötüşi öpüşün etmek ýaly ýolgular öz üçin alýan başlangyçlaryny öňe sürýär. Hormatly prezidentimiz dünýä döwletleriniň başdanlary, awraýly halkara gurumalaryň ýolbaşçylary bilen geçirýän duşuklaryny äklimi parahatçylyk öpüşün etmek babatda Türkmenistanyň garaýşynyň üýtgüsizligini belleýär. 2025-nji ýylda Birleşmiş Milletler Guramasynyň 80 ýyllygy we Türkmenistanyň kemişilik beýtaraplygynyň 30 ýyllygy bellenýär. Bu şanly fenerler biri-biri bilen berk baglanyşykly bolup, ýurdumyz Birleşmiş Milletler Guramasynyň belent maksatlaryny durmuşa geçirmekde bilelikli tagallaýetlerge taýýardyr. Şunu Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2025-nji ýyly halkara parahatçylyk we ynançmak gelip aglan etdi. Kadaryň ekologiýa taýdyny arasynda Türkmen kenaryna geçirilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyny hormatly prezidentimiň eden taryhy çykyşyna maslahata gatnaşyjylar tarapyndan aýratyn ähmiýet berildi. Munyň özi arkadagy gahrman serdarymyň öňe sürýän başlangyçlarynyň halkara giňişligini uly gollawy münasip bolýanlygynyň nowatdaky beýanlar. Hormatly prezidentimiň taýlasy bilen ýurdumyzyň dünýäniň durly künjeklerini ýagnylandyrylan 20 şöyle sergileri işin atlaşanlığından bellemek yakımlı. Munun ödi Türkmenistan'ı öndürlü diyen belgili yokoru hiyli haritlerin, sahavatlı Türkmen toprağını östürülüp yetiştirilen ekologiya taydın arası önümlerin, bütün dünya sergilerini münasip ornu yeleyenliginin aydın suutlamasıdır. Bu olsa, ähli uğurları boyunca saatlaşıklı ötüş yolunu düşen Türkmenistan bilen hırmatlaşık etmeye kadıklanmadılar yani yurtların sahanının artmagan şertlenir. İqtisadiyetimizdin biniyatlayın puğdağı olan yanlış energetik toplumunun ähli düdümlerini alıp barlayan işler, häzirki zamanın ösen teknologiyalarına dayanýar. Şol bir wagtyň özünde yurdumyzda bu uğurdaky halkara hyrmatdaşlyk işine sürülýär. Tebii gazyň baýgorlaryna eýe bolan Türkmenistan özüniň ýalňyş serişlerini tutuş adamdaryň bähbidini görükdirýär. Şunu Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirişleriniň gurulşyny görkezmek bolar. Şol bir wagtyň özünde ýurdumyzyň neft gaz senatyna gaýtadan işleýän önümçilik toplumlarynyň gurulşyklaryna möhüm ähmiýet berilýär. Neft we gaz gaýtadan işleýän senaty toplumlarynyň ýetgiderli önümçiligi milli iqtisadiyetimiň kuwatlanmagy bilen barhatarda ýurdumyzyň eksport mümkinçilikleriniň ýokurlanmagyny şertlendirýär. Türkmenistanyň döwrewap energetika ulgamy milli iqtisadiyetimizi okkunly ösürmeň möhüm şerti bolup durýar. Ýurdumyzda durmuşa geçirilýän giň gerimli senagat iştirmak maksatnamalaryna laýyklykda ýeri senagat kärhanlar guruldy we gurulmagy dowam edýär. Bu möhüm puwdoň maddi enjamlaryň binýadyny düýpli döwrewaplaşdyrmak we puwtulandyrmak boýunça netijeli çäreler durmuşa geçirilýär. Hormatly prezidentimiň başdanlygyna ýurdumyzda gurulşyk puwdogynyň maddi enjamlaryň binýadyny puwtulandyrmak we düýpli döwrewaplaşdyrmak, bu puwdog üçin ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak boýunça maksada gönüktirilen işler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Bu işler bolsa durly maksatly binalaryň gurulşyklarynyň depkinlerini ýoklandyrmaga mümkinçilik berýär. Şunun bilen malykda ýurdumyzda her ýylda önümçilik we durmuş maksatly binalaryň toplumy gurulýar. Gahrman arkadamyzyň taýlasyndan binýat bolan Arkada şäherine şäher gurulşyk maksatnamatynyň nysgolyk görnüşiniň amala aşyrylýanlygyny bellemek gerek. Akylly şäher konsepsiýasy esasynda bina edilen täze şäherde adamlaryň ýokary derejeli diýin jalşy we amatly ýaşaý üçin ähli şertler döredildi. Şanly fenerleriň hormatyny durmuş maksatly binalaryň açylyş dawratyny guramak asyrly däbe urildi. Şunun ýaly giň möşhurly dawarlara gatnaşýan we täze ýaşaýyş jaýlaryna göçüp gelmek bagty miýetlerden iýleşdirmel ýurdumyzda adamlar hakdaky aladanyň döwlet siýasatynyň möhüm ugurlary hökümine kesgitdiňi üçin hormatly prezidentimiz alkyş töllerini aýdýarlar. Häzirki döwürde owusuna toplumynyň ähli puwdoklarynyň ösüş depkinleri barha ýokurlanýar. Hormatly prezidentimiň taýlasy bilen puwdoň maddi enjamlaryň binýady berkidilýär. Owu hojalykçylar üçin dünýäniň iň kämil we ýokary öňürjilikli tehnikalary ýetgiderli satyn alınýar. Owu hojalyk tehnikalaryň netijeli ulanmagy bolsa, ýerlerden alınýan hasylyň ýokurlanmagyny we puwdoň önümçilik kuwatlyklarynyň artmagyny şertlendirýär. Arkadagy gahrman serdarymyň gallaç kärençleriň arasyna baryp, olaryň hal ýagdaýy bilen gyzyklanmagy hemde daýhan ihlas bilen ýetişdirilen bugdaý oragyny apata bermegi akbalyny topraga baglan adamlaryň işe bolan höwesini artdyrýar. Şol bir wagtyň özünde puwdoň işini dünýäniň ösen tejribesi,
täzeçil tehnologiýalaryň işçiň ornaşdyrylýar. Bu ulgamda ýurdumyň telekeçileriniň işçiňlik görkezmegi netijesinde gaýtadan işleýän senaga dösürilýär. Owa hojalygynyň hemme tarapdan ösürilmegi netijesinde ýurdumyzda azyk bolşulygam üpçün edilýär. Häzirki döwürde türkmen topragyny ösürilip ýetişdirilen göýük we bakça önümleri, dürli ýerimişler halkymyzyň toý saçaklarynyň baş bedegine urilýär. Köp uğurly sowda bazarlaryny, ýylyň ähli pasyny ekologiýa taýdan arasy önümleriň dürli görnüşleri halkymyza ködürlenýär. Göýük we mewe önümleriniň gaýtadan işlenmegi bilen ýokary hili önümler sowda dukanlarynyň tekşelerini nolurýar. Ulu we kommunikasiýalar toplamy milli ykdysadyýetimiziň möhüm düzüm bölügidir. Onuň ösüş depkini köp babatda tutuş ýurdun ösüşiniň depkini keskitleýär. Ähli oğullar boýunça öz wagtyny we ýokary hili hyzmat etmek welipeti, öňüne goýulan ýük daşamak we ýolagçy gatnatmak hyzmaty öz gedegine ulug ulgamynyň wajyp welipetidir. Türkmenistanyň iň döwri we ulug üssaşyr, logistika düzümini tiz wagtda kemale getirmek nukdaý nazaryndan beýik ipek ýoluny gaýtadan dikeltmek boýunça ýurdumyzyň öňe sürgen başlangyçlary we anyk ädimleri diňe bir milli ykdysadyýetimiziň ösüşini däl eýsem sewtiň ösüşini kuwwatly iteri berdi. Merkez Aziýanyň üstünden geçýän halkara ulug ýollarynyň çatyrgyny ýerleşmek bilen Türkmenistan ägirtul üssaşyr mümkinçilikleri eýedir. Hormatly prezidentimiz şol mümkinçiliklerden netijeli peýdalanmak boýunça anyk işler durmuşa geçirýär. Ýurdumyzda ilim bilim ulgamynyň ösürilmegine de zerur üns berilýär. Täze gurulýan bilim edarlaryna häzirki zamanyň öten tejribesiniň we täzeçil tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy möhüm talap hökmünde kesgitlenli. Ýanşlaryň dünýä ilmine çuňur aralaşmagyna aýratyn ähmiýetler. Her ýyly umum bilim berýän orta mektepleriň 1-nji synpyna kabul edilýän okuwçylary hormatly prezidentimiň adyny notebooklaryň sowat berilmegi asylly däwe guruldy. Ösüp gelýän ýaş nesilleriň döwri we tehnologiýalar işiň öýdüşdirmäge, has irki döwürlerden girişmäge giň ýol açýar. Bilimler we talip ýanşlar gününiň bellilenýän pursatlaryny paýtatymyzda halkara senagaçylar we telekeçiler universitetiniň açylmagy we oňa talip ýanşlaryň ilkinji toparlarynyň kabul edilmegi milli bilimiň köp taraply esasy ösdürilýändiginiň nowatdaky beýany urly. Asyrlaryň dowamyna geljek bolan iň ýagşy umytları alamatlandyrýan inelik we çağaly goramagy aýratyn ähmiýet berýän döwletimiz çağalaryň saglygyny dikeltmek we berkitmek üçin ähli şertler döredýär. Çağalar kimme taraplan alada we mehri bilen gurşamak türkmen halkynyň mahsus milli aýratynlyklaryň mirdir. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyň başlangyjy boýunça dördülen Gurban Guly Berdimuhammedow adyny howannarly mätä çağalary himayet bermek boýunça hayır sahawat gadnasynyň alyp barýan netijeli işi munyň aýdyn suwutnamasydyr. Gadnanyň ferişçileriniň hasabyna howannarlygy mätä çağalary paýtatymyzyň hemde welaýatlaryň lukmançylyk edarlaryna dürli operasiýalar geçirmek, bejeriş anyklaýyş işler üçin çykdyjylara, çağalar öýlerine we mektep internatlaryna terbiýelenýän hemde okuyan ýaşyjyk türkmenistanylar üçin lukmançylyk makfatly enjamlar tatyn almagy, tölewleri geçirmek hemişilik iş tejribesini ornaşdyryldy. Kabul edilen saglyk döwlet makfatnamasyna laýyklykda ulgamyň desgalarynyň döwri bap iştirilmagyna, innowasion tehnologiýalaryň iň gowy dünýä tejribesiniň we gazananlarynyň işiň ornaşdyrylmagyna uly ähmiýet berilýär. Halkara hyzmatdaşlygyň işçileşdirmeň çäklerini dünýäniň öňünde barjy lukmançylyk edarlary we ilmi barlygy merkezleri bilen hyzmatdaşlygam ýoly goýuldy. Şunun bilen maglykda saglygy berkitmekde, keselleri anyklamakda, kesele garşy umumy durnuklugy ýoklandyrmakda, umuman ýurdumyzyň ilatynyň ömrüniň ortaça dowamlygyny artdyrmakda möhüm orny ýelýän saglyk goraýyş we sport ýaly möhüm durmuş ulgamlaryna gadarlayan ajaýyp üstünliklerim bellenmäge münasipdir. Halkymyzyň ruhy dünýäsiň baýlaşmagyny, medeniýet ulgamyny we köpçülikden habar berişdirişlerini möhüm orun degişli otturýar. Ýurdumyzda medeniýet we sunugat hemde dörejülik işgärleriniň arasynda dürli bäteşikler guralyp, olaryň ýeňjileri döwlet derejesindäki bayraklara münasip bolýarlar. Bu bolsa olaryň täze eserleri döretmegine, dörejüliň ýokary nusgasyny eýe bolmagyna giň ýol açýar. Ýurdumyzyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan şanly fenleriniň hormatyna gurulýan dawarlarda mehriban watanymyzyň okgunly ösüşiniň we halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öz beýany tapýanlygyny bellemek ýakymly.
Bolsa, arkadagly gahrman serdarymyň ýol başlygyny beýik işler bitirýän halkymyzyň nurana geljeginiň rowşan ýollaryna önemli gadym goýýanlygyny has aýdynlyk bilen äşkär edýär. Ýurdumyzda halk maslahatynyň meclisiniň guramaçylykly geçirilendigini, onu halkymyzyň abadan ýaşaýyşynyň üpşün edilmegine, milli ykdysadyýetimiziň mundan beýlegem kuwatlanmagyna gönükdirilen şöhretleriň kabul edilendigini belläýäninde, amala aşyrylýan işleriň netijeli käsete iýe bolýanyny görkezýär. Hormatly prezident bilen ýergiderli tagalat netijesinde ýurdumyzyň şahar kunjogy al elwan gülleri beslenýär. Paýkasly pederlerimiziň taryhyň dowamyny dörden we dünýä nusgalyk diýipleşүүлeri halkara giňişligine wagt edilýär. Bu bolsa türkmen halkynyň dünýä beren milli kymmatlyklarynyň halkara derejesinde ikrar edilmegini şertlendirýär. Şunun ýaly asly işler we halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegini gönükdirilen beýik maksatlar üçin ýurdumyzyň uludan kiçe ähli ilaty arkadagly gahrman serdarymyza alqyş sözlerine ýaly. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adyna doglan güni münasibetli Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingden, Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin'den, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'dan, Özbekistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýowdan, Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewden, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmondan, Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowdan, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliyevden, Belarus Respublikasynyň prezidenti Aleksandr Lukashenkodan, Ermenistan Respublikasynyň prezidenti Vagn Hachaturyandan, Koreýa Respublikasynyň prezidenti Lee Jae-myundan, şeýlekim Slovakiýa Respublikasynyň prezidenti Peter Pellegrini'den gutlu hatlary gelip gowuşdy. Gutluglarda hormatly prezidentimize berkjan saglyk, maşgala awadançylygy we jogapkärli döwlet işlerini uly üstünlikleri arzu edilýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna doglan güni münasibetli köp sanly gutluk hatlary we telegrammalar gelip gowuşýar. Gutluk hatlaryny iberenler döwlet başçylarymyzy doglan güni münasibetli mehirli otlap, tüý sürekden berkjan saglyk, uzak ömür, eksilmez güýç kuwat we halkymyzyň bagtyarlygynyň hemde rowaşlygynyň behwidine durmuşa geçirýän giň ýerimli maksatnamalarynyň we meýilnamalarynyň geljekde hem üstünlikleri beslenmegini arzu edýärler. Hormatly prezidentimiz doglan güni münasibetli Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary, Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkär işgärleri, Gurbanly Berdimuhammedow adyny howanarlyga mätäç çağdary, himayet bermek boýunça haýır sahabat gaznasynyň adyndan gaznanyň vice prezidentleri, ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan welaýetleriň Aşgabat we Arkadaş şäherleriniň häkimleri, şeýlekim Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Arkadaş şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komiteti başlygy, ýurdumyzyň harby hukuk goraýjy idaralarynyň ýolbaşçylary, şeýlekim Türkmenistanyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary iň gowardyklaryny berdiler. 22 sentýabrda Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde arkadagy gahrman serdarymyzyň belent maksatlarynyň aýdyn ýollary atly aýdym sazy dawara geçirildi. Aýdym sazy dawara hormatly prezidentimiz bilen halkymyzyň agdy berligini geljege tarap ak ýoluň aýdyndygyny wasp edýän göňülleri galkynyrjy ajaýyp çykyş bilen açyldy. Onu berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygyna, gahrman arkadagymyzyň saýasyna, durmuşa geçirilýän halkymyzyň abadan durmuşynyň üpsün edilmegine gönükdirilen äger türlü işleri beýan tapdy. Vatanım kuwatly ýaşlary bilen, arkadagly belent başlary bilen, gerçek ogul serdar güýçleri bilen, büýsen türkmen arkadagly serdara, gerçek ogul serdar güýçleri bilen, büýsen türkmen arkadagly serdara, büýsen türkmen öňe barýan arkadagly serdar bilen, büýsen türkmen
Dabara gahryman arkadamyzyň ömrümiň manysynyň dowamatatly seriýatyna taýýarlanan edip sazy kompozisiýa bilen dowam edip, onu halkymyzyň hormatly prezidentimize buýsonjy hemde döwlet başçylygymyzyň töweregine mäkäm jewsigi şahirana dilli aýdym sazlaryň üstü bilen beýan edildi. Konsertde garaşsyz watanymyzyň geljegi bilen ýaş türkmenistanylaryň çykyşlary aýratyn öwüşgün çaýdy. Olaryň ajaýyp sahnada ýerine ýetiren aýdym sazy tans kompozisiýasy şatlyk şowkuny çağalar dürüjüliginiň pekligine beslenni. Konsertiň maksatnamasyna häzirki zaman türkmen sanatynyň baý öwüşgünleri, onuň görnüşleriniň hemde dördüjülük mekdepleriniň köpdürlügi öz beýan tapdy. Sahna bezegi, soňky saatlarynyň şowkuny çykyşlary, joşgunly tanslary tomoşaçylarda ýakymly täsirler galdyrdy. Çünki olarda türkmen halkynyň ösüşiň täze tapgyryna gadam atan, garaşsyz hemişelik bir tarap watanmyza bolan buýsonjy we bagtyarlyk duýgusy şöklendirli. Aýdym sazy dabara meşhur halk we estrada aýdymçylarynyň aýdym saz hemde folklor toparlarynyň çykyşlary bilen dowam etdi. Çykyşlar häzirki zaman öz ýarly Türkmenistanyň okun nesişlerini görkezýän video şekilleri bilen goşdy. Mukamlar köşgünne emele gelen ýokary ruhunetlik we şatlyk duýgusy türkmen halkynyň öz ýarly döwletimiziň ösüşleri beslenin täze taryhy döwrüne gahrman arkadagymyzyň we hormatly prezidentimiziň atylly başlanýşlaryna bolan buýsonjyny artdyrýar. Munyň şeýledigini bu ýerde ýerine ýetirilen çykyşlaryň mazmunyny has aýdyn görmek boldy. Konsertde türkmen sanatynyň baý dörejlik kuwatyny şöklendirýän çykyşlar uly joşgun bilen dowam etdi. Köp öwüşgünli çykyşlar berkarar döwletiň täze ýamynyň galakynşy döwrü bilen berk baglanşyklydyr. Hormatly prezidentimiziň tagalaty bilen ýurdumyzyň durmuşyny möhmetli şanly wakalaryň aýdym saly çykyşlary medeni çäreler bilen goşdurulmagy atylly däwürli. Konsertde milli we aýdym sanatynyň ajaýyp nusgalary we häzirki zaman eserleri ýanglandy. Edit watanmyzy, onuň gözelligini we kuwatyny wasp edýän öz bolşly aýdym tansy çykyşlary ýerine ýetirildi. Soňky saatlary öz zehinleri we ýokary derejeli çykyşlar bilen tomoşaçylarda ýatan çykmajak täsirler galdyrdylar. Häzirki zaman tehnologiýalarynyň netijeli ulanylmagy bayramçylyk aýdym sahalaryna öz bolşly öwüşgün çaýdy we sahnada şowkunly çykyşlaryň emele gelmegini şertlendirdi. Bayramçylyk konsertine gatnaşyklaryň çykyşlaryna tejribe we saatlyk ýaşlaryň dörejeli gözlegleri aýratyn sazlaşyk döretdi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli ugurlary boýunça gadanýan ösüşlerini wasp edýän aýdymçylaryň, sazanlaryň we tansçylaryň çykyşlaryna konsertde gatnaşyjylar uly ruhlendik bilen tomoşa etdiler we şowkunly el çarpışmalary bilen artistleri alkyşladylar. Konsertiň dowamyna ýerine ýetirilen joşgunly çykyşlar bayramçylyk dawratyny bededi. Şeýle çykyşlary halkymyzyň awdançylygynyň nyşanyny ugrly. 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we naşmak ýyly diýen şygarynyň mazmunyny hem özüne jemleýän konsert türkmen sanatynyň baý mümkinçiligini beýan edýän dörejlik görnüşleriniň hemde ilkinji gedek ýerine ýetirilen çykyşlaryň köpdürlügi bilen tapaklandy. Joşgunly çykyşlarda garaşsyz watanymyz hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkançy döwrüniň beýik işleri, mehriban topragymyzyň gözelligi, müdimi adamzat gymmatlyklary wasp edildi. Şunu depkinli ösüş we rowaşlyk ýoly bilen anamly öňe barýan Türkmenistanyň hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna gadanýan üstünlikleriniň tarypy sazlaşykly goşdy. Dabara gatnaşyjylar konsertiň ajaýyp jemlenmesine öwrülip, hormatly prezidentimiziň ak ýoluny wasp edip, ýanglanan watançylyk aýdymyny ör turup, şowkunly el çarpışmalary bilen garşylandylar. Onu hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän oňyň döwlet siýasaty netijesine halkyň awdançylygynyň we ýurdumyzyň mundan beýlekde gülläp ösmeginiň behbidine amala aşyrylýan beýik işler, mehriban watanymyza bolan söýgi, türkmen halkynyň ruhlentligi we ýokary watançylyk duýgulary, parahatçylygy hemde dörejili agrarlygy wasp edildi.
Fevkat bir yer bizim bu adlı diyara. Uzak yaşam kahraman serdarıma. Türkmen turgunlary samba we söwüş sambasy boýunça dünýä kubogy ugruna tamamlanan ýarışda üstünlikli çykyş etdiler. Samba we söwüş sambasy boýunça Täjikistanda tamamlanan dünýä çempionatyna turgunlarymyz baýrakly orunlara ýelediler. 10 döwletden 180 turgunnyň gatnaşan dünýä kubogy ugrundaky ýarışda turgunlarymyz jemi 11 medali eýlemek başardylar. Olaryň 4-si altyn, 3-si kümüş, 4-si bürünç medallardyr. Söwüş sambasy boýunça Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň işgäri Ahmet Tanryberdiýew 58, Mari Travnyň sport mektebiniň tälimçi muallimi Isa Arslanow 64, Türkmenawa şäheriniň 1-nji sport mektebiniň tälimçi muallimi Medine Aýdogyýewa 59, Çerji Travnyň 4-nji sport mektebiniň tälimçi muallimi Ziva Orunowa 65 kilogram agramlarda altyn medala munasip boldular. Söwüş sambasy boýunça Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň talibi Amina Guwanjowa 50, Söwüş Sanwaty Milli Federasiýasynyň turgany Sanjarbek Awazberdiýew 64, Däne Trawnyň 3-nji sport mektebiniň tälimçi muallimi Gulzada Joroquliwa 72 kilogram agramlarda kümüş medali eýlediler. Söwüş sambasy boýunça Türkmen Döwlet Beden Terbiýe Sport Institutynyň talibi Seydulla Akmamedow 74, İçeri işler Ministrliginiň institutynyň talibi Abdulla Nazargelliýew 88, samba boýunça Akbuğday Trawnyň sport mektebiniň tälimçi muallimi Annegelli Anna Sakedow 88, Türkmenawa şäheriniň 7-nji sport mektebiniň tälimçi muallimi Jemal Öwliýagulywa 65 kilogram agramlarda 1-nji medal gazandylar. Halkara parahatçylyk we ananşmak ýylyna turgunlarymyzyň gazanan üstünlikleri aýratyn ähmiýetlidir. Turgunlarymyzyň halkara ýarşyna baýrakly orunlary eýlemegi garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk bayramyna öz bolşly sowgatdyr. Assalamu alaikum. Edi dileşler, mähriban watandaşlar, siziň ähliňiziň asy halal ojaklaryňyzda ırsyl, bereket, agdy birlik, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň, Arkadaly Gahrman serdarymyzyň jallanyň sag başlanyň belent bolmagyny arzu edip, şeýle ýagşardylar bilen Türkmenistan teleýilme taýýarlanýan siýasy gepleşigimiziň başlaýar. 2025-nji ýyl halkara parahatçylyk manaşmak geli Türkmenistan hemişilik bir taraplygynyň 30 ýyllygy şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň döredilmeginiň 80 ýyllyk toýuny milli hem halkara derejetinde bir näçe işler amala aşyrylyp, bir näçe maksatlar hem durmuşa geçirilýär. Ýakynda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji ýubiley mejlisi öz işine başlady. Bu mejlise bir ýokary derejede guramaçylykly taýýarlyk görmek, onuň çäklerini Türkmenistanyň öňe süren başlangyçlaryny beýan etmek ugrunda Türkmenistan her ýylky Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynda geçme teklipler öňe sürüp, şo teklipleriň durmuşa geçirilmegine hem goşandan goşýar. Siýasy hötdeşligimizde Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji mejlisinde öňe sürüljek
bir näçe teklipler, ýagny has takygy, parahaçyk we howpsuzlyk, durnukly ösüş, ulaw energetika, şeýle de halkara insanperwer siýasaty, şeýle hem ekologiya, howa we suw serişdelerini milli hem dünýä derejesinde halkara hyzmatdaşyň çäklerini ösdürmek, munyň halkara guramalaryň çäklerini pultolandyrmakyň möhüm uğurlary, maksatlary diňe bir umum milli bähbitler umum adamzat ähmiýetli bütün dünýäniň ykdysadyetine, siýasatyna özüniň münasip goşak uğurlary Türkmenistanyň başlangyjy etatyny hem öňe sürler. Türkmen diplomatiýeti milli mektebi bolan Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň halkara gatnaşyk institutynyň muallimi Ewliýa Goly we Suray muallim häzirki döwürde umum adamzat ähmiýetli bir siýasy wakalarny bir hem Birleşen Milletler Guramatynyň baş assambleýasynyň nowatdaky 80-nji ýubiley mejlisi öz işine başlady. Däp bolşan Türkmenistanyň eler tutýan garaýşlary, teklipleri öňe sürilýär. Sessiýanyň dowamynda Gahrman Arkadagyň hormatly prezident Muhammed başlangyçlary Birleşen Milletler Guramaty tarapyndan gollanylyp ýürüýtü kararnamalaryň kabul edilmegi, forumlaryň geçirilmegi Türkmenistanyň halkara gatnaşyklaryna ornuny hem pultolandyrýar. Türkmen diplomatiýatynyň milli mektebinde halkara gatnaşyklary boýunça ünärmeler taýýarlanýar. Şu ýerde de eýem köpçük bilen habar we işleri üstü bilen ýürüýtü Türkmenistanyň başlangyçlary, ol ýerde aýratyn uğurlar, onun hem siýasy hem ykdysady hem meden insanperwer uğurlar barada ähli uğurlar giňişen açyk görkezler elbetde talip ýaşaň arasynda häzirki wagtda düýpli işler hem amalaşdyrylýar. Öňe sürülen garaýşlarda halkara parahaçyk howpsuzlyk uğrunyň öňe sürilmegi we döwletleriň arasynda parahaçylygy, howpsuzlyk durnukly süpçün etmekligiň bir mümkinçilikleri barada belleseň halkara hukum kadalarynyň bir dünýäde bir ikrar edilmegini, onun mümkinçiliklerini açmaklykda hem Türkmenistanyň garaýşlaryny tetkiklenen näşeler dogurtunda söhbetimizi ilgin bilen başlaýaly. Karar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwründe arkadaly Gahrman serdarymyň başçylygynda ýurdumyz halkara derejesindäki işleri durmuşa geçirip ol halkara köpçülik tarapyndan giň goldawy eýe bolýar. Ýurdumyz häzirki wagtda meňnamalar esasyna daşary syýasy işini durmuşa geçirýär we üstünlikle amal etýär. Häzirki wagtda Türkmenistanda Birleşen Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlyk saklamak bilen durly uğurlarda, ýagny parahaçylyk, howpsuzlyk, den hukukly hyzmatdaşlyk, ekologiya, şeýle-de ulaw logistika ulgamynda, energetika ulgamynda durly teklipler öňe sürýär we bu teklipler dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan uly goldawa eýe bolýar. Hemişelik bir taraplyk derejämiziň şu ýylymyzyň 21-nji martyna yani 3-nji gedek ikrar edilmegi şaýatlyk etdi. Türkmenistan halkara parahaçylygyň, howpsuzlygyň, pultolandyrmagyň ýa-da durmuşa geçirmek bilen Birleşen Milletler Guramasynyň 80-nji mejlisinde hem parahaçylyk ugrunda, howpsuzlyk ugrunda pikirlerini öňe sürmegi meýilleşdirýär. Şeýle-de Türkmenistanyň özara ynama we hormat goýmagy esaslanýan oňyn bir taraplyk siýasatyny durnuklygyň üçin etmegi, gapma garşylyklaryň öňüni almak, şeýle-de şol gapma garşylyklary diplomatik serişdeler ulanmak arkaly çözmek, halkara hyzmatdaşlygy östürmegi möhüm guraly bolup durýandygyndan ugur almak bilen gatnaşyklary geljekde hem dowam etdirjek hakynda bellenler. Şeýle-de Birleşen Milletler Guramasynyň tertipnamasynyň ütkesiz ýörelgeleri hem-de dünýä bileşigi tarapyndan ikrar edilen halkara hukugynyň kadalary Türkmenistanyň parahaçylyk dörejilikli tagalalaryň binýadyny düzmek bilen şunuň öz islendik jedil halkara meseleleriň adalatly we parahaçylykly çözümini tapmak üçin tutarly binýat bolup durmagynda galýa we bu uğurda Türkmenistan geljekde hem şeýle uğur alyp barmak bilen halkara parahaçylygyny, howpsuzlygyny üçin etmekde diplomatik serişdeler ulanyp adalatly, deň taraply, deň hukukly çözümler tapmakda ýoluny ilerleder. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň Türkmenistanyň hemişelik bir taraplygy atly kararnamasyna laýykda biziň ýurdumyz parahaçylyk we howpsuzlyk üçin bir taraplyň ýörelgelerini berjä etmek we durmuşa geçirmek boýunça ýörelgeler ýörüýte gollanmany taýýarlamagy için gatnaşmagy şeýle-de Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň howandarlygynda parahaçylyk üçin araçylyk palatasyny döretmek maksady bilen geňeşmeler geçirmek başlangyjyny öňe sürmek hem maksat edilýär. Parahaçylykly gepleşikler
hem de gapma garşylyklary kadalaşdyrmak üçin bir tarap döwletler mümkinçiliklerini netijeli peýdalanmaga ýardam berýär. Türkmenistan 2025-nji ýylyň dekabrynda Aşgabatda hemişelik bir taraplanmadan 30 ýyllygyna hem de halkara bir taraplyk gününe bagyşlanan halkara paragatçylyk we anlaşma forumuny geçirmegi meýilleşdirýär we şonuň çäginde Türkmenistan bu forum meýdançasyny köp taraplayyn hyzmatdaşlygy şolsany bir taraplyň dostlary toparynyň çäklerinde ýokary derejeli nowatdaky duşu geçirmek arkaly putalandyrmak üçin peýdalanmagy göz tutýar. Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji sessiýasynyň gün tertibinde ilkinji gezek girilen bir taraplyk paragatçylyk we howpsuzlygyň bähbidine atly ben täze mümkinçilikleri hem açar. Türkmenistan ozal 2020-nji ýylda kabul edilen kararnama esaslanyp 2026-njy ýylyň 1-nji ýarmynda halkara paragatçylygy, howpsuzlygy we durnukly ösüş prosesini goldamakda hem de berkitmekde bir taraplyk siýasatyň orny we wajipligi atly kararnamanyň taslamasyna garamak başlangyjyny öňe sürer. Biziň ýurdumyz Aşgabatda Birleşen Milletler Guramasynyň UNESCO-nyň hem de sivilizasiýalaryň birleşiginiň howandarlygynda Sewitiň ýurtlarynyň halkara bilenmenleriniň we edaralarynyň gatnaşmaklarynda Merkezi Aziýa paragatçylyk ýaşaýyş gurmagyň giňişligi ady bilen halkara forumy geçirmegi teklip eder. Halkara we paragatçylyk bilen baglanyşykda ynsanperwer hyzmatdaşlyk ugrunda hem bir näçe teklipler öňe sürilmegine garaşylýar. Hasakygy Türkmenistan ynsanperwer hyzmatdaşlygy halklaryň arasynda anlaşmagyň we özara düşünşmegiň möhüm ugur hökmüne garaýar. Türkmenistan adam mümkinçilikleriniň medeniýetara, dialogyň adam hukuklarynyň ilerledilmegine ýardam berýän taslamалary öňe sürmegi we olary goldamaga çalışar. Türkmenistan Merkezi Aziýa ýurtlarynyň zenanlarynyň dialogynyň çäginde zenanlar paragatçylyk we howpsuzlyk atly halkara geňeşmeler geçirmek başlangyjyny öňe sürmek bilen bu format dünýä guruluşunda we sewit hyzmatdaşlygy meselelerinde zenanlaryň ornuny putalandyrmaga mümkinçilik berer. Türkmenistan ýurdumyz Merkezi Aziýa ýurtlarynyň ýaşlar dialogyny gerimini giňeltmek maksady bilen ýaşlar paragatçylyk we howpsuzlyk ähli gün tertibiň çäklerinde Merkezi Aziýanyň ýaşlar dialogyny geçirmegi hem teklip eder. Türkmenistan köp türlü diplomatiýanyň halkara gününi oglan etmek barada başlangyjy Birleşen Milletler Guramasynyň garamagyna hödürler. Bu başlangyç dil we medeni köp türlüge hormat goýmak arkaly halklaryň arasynda anlaşmagyň özara düşünşmegiň hem de dialogyň putalandyrylmagyna gönükdirler. Türkmenistan Aşgabatda ýaş paragatçylyk gurujylary taýýarlajak Sewitleýin platformany döretmek başlangyjyny öňe sürer. Bu merkez diplomatiýa, paragatçylyk, gurujylyk hem de türlü milletleriň arasynda düşünşmek medeniýetini ilerletmek uzgamda ýaş hunarmenleriň taýýarlanmagyny ugur edilýän halkara bilim we dialog meýdançasyna hem öwrülip biler. Türkmenistan paragatçylygyň we ösüşiň esas hökmünde Beýik İpek ýolunyň meden mirasy atly kararnamanyň taslamasyny baş assambleýanyň garamagyna hödürlenmegi maksady edilýär. Halklaryň arasynda anlaşmagyň, özara düşünşmegiň we hyzmatdaşlygyň esas hökmünde taryh, meden mirasyň ähmiýetini açyk görkezmäge gönükdirler. Ve dostluk we hoşnetli goňşuçylyk gatnaşyklarynyň putalandyrmagyna ýardam etmäge, şeýle-de durnukly ösüş maksatlaryna ýetmäge goşant bolar. Türkmenistan 2026-2028-nji ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we durmuş geňeşiniň azasy hökmünde şeýle hem esasy komissiýalaryň, edaralaryň düzüminde Birleşen Milletler Guramasynyň işini, işçiň gatnaşmagyny dowam etdirmek bilen biziň ýurdumyz Birleşen Milletler Guramasynyň howpsuzlyk geňeşiniň 2031-2032-nji ýyllarda hemişelik däl agzalygyny we beýleki saýlawy wezipeleri Türkmenistanyň saýlanmagy boýunça taýýarlyk işlerini dowam etmek bilen işçiň köp taraply hyzmatdaşlygy gararlydygyny hem tasdiklar. Türkmenistanyň Merkezi Aziýada ýadro ýaragyndan azat bolmak hakynyň şertnamanyň depozitarisi hem de ýadro ýaragsyzlanmagy boýunça esasy şertnamalara gatnaşyjy hökmünde ýadro ýaragyny ýaýratmazlyk ýöreglerini ýygydarly durmuşa geçirer. Ýurdumyzyň halkara derejesini barha belende galdyrmakda alyp barýan işlerinde gahrman arkadağymyza, arkadaly gahrman serdarymyza köp sag bolsun aýtjaryn. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, tutjan tutumly işleri elmydama rowaşyklara weslensin. Mähriban halkymyzy, gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy garaşsyzlygymyzyň 34 ýyllyk toýu bilen tüs ýürümden gutlaýaryn. Köp sag bolun, Suraýym oglym. Türkmenistanyň öňe sürýän garaýşlary, laýtada paragatçylyk, howpsuzlyk, ynsanperwerlik siýasaty, Türkmenistanyň hemişelik bir taraplyk siýasatynyň mazmuny, onuň hem siýasy, geoiqtisady, geosiýasy ähmiýeti barada
giyin işleyin çok manly täze çıkışın üçin köp sag bolsun aýdýar. Geljekde hem size näme Türkmen diplomatyny milli mektebine ýokary derejeli halkara çyknarmaları taýýarlamak babatynda şeýle-de Gahrman Arkadamyň hormatly prezidentimizin içer hem daşary siýasatyny ýaşlaryň arasynda wagt etmekde düşündirmekde atbaran işleň uluslararası arzu edýär. Hormatly prezidentimiz Gahrman Arkadamyň dünýäde parahatçylygy, howpsuzlygy, durnukly süpçün etmeň uğrunda giň gerimli tagallalary, başlangyçlary, öňe sürülip gelýän şeýle başlangyçlaryň özi geljekde dünýäde sebitde parahatçylygy, durnukly süpçü döwletleriň arasyndaky ykdysady ötüşler gazanmaklykda esasy biniýatlaryň işleriň ödeni bolar. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamydy. Arkadaly Gahrman Serdarmydy. Türkmenistanyň garaşçylygynyň 34 ýyllyk bayram bilen tüýsürekden kutlaýar. Gahrman Arkadamyň, Arkadaly Gahrman Serdarmyň janlarsa başlary belent bolsun. Şeýle ýaşy arzuwlar bilen siýasy gepleşigimiz geçip gutarýar. Gepleşik alyp bardy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyk institutynyň uly mugallymy Ferhat Şarif. Ýene ýaýymda görüşýänçe hoş sag bolun. Salam mehriban ýerleşler, gaderli teletomaşaçylar. Siziň asly halal ojaklaryňyzda rızky döwletiň ýar bolmagyny, Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadaly Gahrman Serdarmyzyň janlarynyň sag bolmagyny arzulap, Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary instituty, şeýle hem Türkmenistan tele ýaýlym bilen bilelikde taýýarlanyp, ýaýlyma berilýän Türkmenistanyň parahatçylyk we anaşmak siýasaty, durnuklylygyň we ösüşiň binýada atly gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýar. Biziň gepleşigimiziň şu edekki mehmany Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara gatnaşyklary institutynyň uly muallimi Dürli Ballyýewa. Şeýle hem şol institutyň Halkara ykdysady gatnaşyklary fakultetiniň 3-nji ýyl talibi Dawud Gezerew. Hormatly mehmanlarymyz, gepleşigimizde sizi hoş gördük. Bilişimiz ýaly ýurdumyzda häzirki wagtda ýatdan çykmajak wakalaryň biri Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisi geçirildi. Muňa hem ýurdumyzyň dürli ulgamlardan raýatlaryň gatnaşmaklary aýratyn bellemäge münasip Türkmenistanyň halk maslahaty hakynda konstitusiýon kanunyna laýyklykda döwletiň demokratik hukuk esaslaryna daýanyp döwletiň içinde demokratiýany dawarlandyrmak, halkyň pikirlerini dinlemek, şeýle hem halk bilen maslahatlaşyp täze kararlar kabul etmek eýýam ýurdumyzda asylly däwe öwrüli. Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisinde hem bir näçe meselelere garalyp, döwlet ähmiýetli kararlar kabul edildi. Şolaryň hatarynda ýokary okuw mekdepleriniň bilim işgärlerine, talip ýaşlaryna berilen döredilen mümkinçilikler hem aýratyn bellemäge münasip durly muallimsiz hem halkara hukukçy hünärmenleri taýýarlamakda öz münasip goşandyňyzy goşýaňyz şeýle hem Türkmenistanyň halk maslahatynyň alyp barýan işlerini, Türkmenistanyň halk maslahaty hakynda konstitusiýon kanunlary bir taliplere öwretmekde, taliplere bilim bermekde kabul edilen kararlar hem bagyz etmekde bir näçe işleri alyp barýaňyz aýratyn hem şu zähmet çekýän ýokary okuw mekdebiňizde ýörüýte ýaş hukukçylar ilmi gurnagynyň çäklerinde hem halipa muallimler bilen bilelikde ýaşlara, ýaş hukukçylary döwletimiziň halk maslahatynyň ähmiýetini aýratyn düşündirýäňiz. Siz hem muallim şu gepleşigimizde, ýerleşlerimizde Türkmenistanyň halk maslahatynyň ähmiýeti, Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisinde kabul edilen kararlar boýunça ýerleşlerimize gurrun beräýsiňiz.
19 sentyabrda paýtagtymyzda Maslahat köşkünde Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyň başlyklyk etmegini Türkmenistanyň halk maslahatynyň Nowatdaky mejlisi geçirildi. Mukaddes garaşdyrmamyzyň 34 ýylynyň öňü sirasynda geçirilýän umummilli forumyň gün tertibine Mähriban halkymyzyň bagtyar we awadan durmuşyny üpçün etmäge, ýurdumyzyň durmuş ykdysady taýdan mundan beýlekde ösdürmäge gönükdirlen möhüm meseleler hem girdildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne arkadagy Gahrman serdarymyzyň başdanlygyny garaşdy watanymyzy ösdürmek uğruna wajib ähmiýetli işleriň alyp barylýanlygyny, şeýle-de ýurdumyzyň awadançylygyny, halkymyzyň eşretli we döwrüwap durmuşyny üpçün etmek boýunça amala aşyrylýan işleriň netijesinde eziz diýarymyzyň uly üstünlikleri gazanýanlygy barada hem aýratyn bellenip geçildi. Maslahatly biçilen doň gyska bolma diýilşi ýaly Türkmenistanyň halk maslahatyny bu uğurda netijeli işleri durmuşa geçirýär. Taryhy menzillere göz aýlasak, öňde duran wezipeleri kepitlemek, garaşy döwletimiziň üstünliklerini berkitmek esasy maksadymyzdyr diýip Gahrman Arkadagymyz hem aýratyn bellek geçdi. Gahrman Arkadagymyz öňümizde duran bir näçe wezipeler barada aýratyn hem bellek geçdi. Olaryň hatyryna biziň halkymyzyň, Türkmen halkymyzyň hal ýagdaýyny mundan beýlek hem gowulandyrmak uğruna bir näçe maslahatlar edildi. Garaşçylyk we bitaraplyk berk baglanşykly milli buýsanjymyzdyr. Garaşçylyk hem de hemişelik bitaraplyk döwletimiziň miýdemezligini, jewisligini, ähli rowaşlyklarymyzyň esasyny düzýän taglimatdan biri hasap edilýär. Garaşçylyk ýyllaryna biziň geljegimiziň aýdyň bolmagy, belen sepkitleri ýetmegi, uğruna durmuşa geçiren işler dogrusyna aýratyn hem bellenip geçdi. Yani agzybirlik şeýle-de maksady okkunlyk bilen ýetilen ähli işleriň höttesinden bütün Türkmen halkynyň gelip biljektigi dogrusyna aýratyn hem bellenip geçildi. Ýurdumyzyň her bir raýaty ata watanymyza belen söýgüsü bilen ýaşaýar we ihlasy zähmet çekýär. Awadançylygyň, bagtyarlygyň şeýle-de ösüşüň hatirasyna döwlet adam bolsa döwlete gulluk etýär. Ýurdumyzda içeri we daşary siýasatymyzyň ähli uğurlary boýunça uly üstünlikler gazanylýar. Arkadan Gahrman serdarymyz Sewitde we halkara derejede, halkara giňişlikde dost soňlukly gatnaşyklary ösdürmek, parahatçylyk we ynanşmagy pugtalandyrmak, durnukly ösüşi üpçün etmek, ýaly bir näçe tagalary öňde goýýar. Ina şuň netijesinde hem garaşsyz baky tarap Türkmenistan döwletimiz tarapyndan 2025-nji ýyl halkymyzyň we dünýä ýurtlarynyň ören wajib taryhy seneleriň şany wakalaryň ýylyna weslenýän Birleşen Milletler Guramasynyň hem döredilmeginiň 80 ýyllygy, mukaddes garaşdyrmamyň 34 ýyllygy, şeýle-de hemişelik bitaraplyk bayramymyzyň hem 30 ýyllyk münasibetli ýurdumyzda bir näçe halkara derejesinde bir näçe işler geçirilýär. Ýene-de bir aýratyn bellek geçmeli zatlaryň biri hem ýagny biziň halkymyz insana hormat goýmak, sarpa goýmak, himayet etmek we howsarlyk etmek däplemiz öz bolşulygy bilen tapawutlanýar, onuň kökleri bolsa muň ýyllardan alyp gaýtýar. Ýani insanperwerlik, haýır sahawat bul esasan kim biziň berkarar döwletimiziň alyp barýan siýasatynyň özüni bolup durýar. Ýurdumyzda howandarlygyna mähtäç galan çagalary gollamak hem uly üns berilýär. Bu gurda hem Gurbany Berdimuhammedow adyna howandarlygy mähtäç çagalaryna himayet bermek boýunça haýır sahawat gaznasy tarapyndan hem bir näçe işler alyp barylýar we şol işleriň bütün dünýä döwletleri tarapyndan uly gollawa münasipdigi barada hem Türkmenistan halk maslahatynyň Nowatdaky mejlisine aýratyn bellenip geçildi. Gahrman Arkadagymyzyň Gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürlerini uzak alyp barýan tutumly işleriniň mundan beýlekde uly rowaşlyklary beslenmegi tüýsürekden arzu etýär. Gahrman Arkadagymyzy, arkadagy Gahrman serdarymyzy we bütün Türkmen halkymyzy ýetip gelýän mukaddes garaşdyrmamyň 34 ýyllyk münasibetli tüýsüregden gutlaýar. Sağ olun, birli muallim beren täsirli görüňleriňiz üçin size hem alyp barýan işleriňizde, muallimçilik käriňizde Türkmenistanyň halk maslahatynyň Nowatdaky mejlisinde kabul edilen kararnamalary ýurdumyzda wagt etmekde alyp barýan işleriňizde üstünlikleriň ýar bolmagyny arzu etýäs. Dawud ählimide ma'lum bolşýaly Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyz Türkmenistanyň halk maslahatynyň Nowatdaky mejlisinde döwletimiziň behwidi bu ählimiziň behwididir diýip bellek geçdi. Şol ýerde Gahrman Arkadagymyz berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe her bir ýaş raýatyň bilim almagy üçin täze mümkinçilikleriň döredilmeligini, şeýle hem bilim almak bilen birlikde milli buýsanç duýgusyny hem kemala getirmelidir diýip bellek geçdi. Ýagny bu diýilligi her bir
yaş neslin vatançılık ruhunu terbiyelenme üçin hem yurdumuzda bir näçe mümkinçilikler döredilýär. Ynha siz hem şu yurdumuzda ýokary derejeli geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky meclisine gatnaşan buýsançly ýaşlaryň hataryna bolup durýaňyz. Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadagymyň, hormatly prezidentimiziň çykyşlarynyň şeýle hem täze bir kabul edilen kararlarynyň her bir ýaş nesil üçin ähmiýeti dogrusyna illeşlerimize gürrüň beräýseňiz. Karar döwletiň täze ýamynyň galkynçda urna Türkmen halkynyň milli lider Gahrman Arkadagymyň başdanyny ýurdumyzyň durly ulgamlarda amala aşyrylan işleri häzirki wagtda hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman serdarymyzyň parasatly başdanyny dowam etdirilýär. 19-njy sentýabrda Türkmenistanyň halk maslahatynyň nowatdaky mejlisi geçirildi. Biz bagtyar ýaşar üçin şol taryhy mejlise gatnaşmak ýatdan çykmajak boýsan şu waka urly. Gahrman Arkadagymyz şol taryhy mejlise ýaşlaryň bilim, alam, sport ulgamyna gazanan üstünlikleri barada giňşeýin belläp geçdi. Gahrman Arkadagymyň aýtşy ýaly alam bilim jemgyýetiň hereketlendirici güýjüdür diýen şuň many sözleri biz ýaşlar üçin kämil bilim almagy, päk kirekden zähmet çekmägi, ata watanymyzyň beýik ösüşine münasip goşan taşmagy ruhlandyrýar. Bugun Türkmen ýaşlary halkara olimpiadalarda, zekin bäsleşiklerine, sport ýarşlaryna ýokary netijeler görkezip, medallara, bayraklarına münasip bolup, dünýä ýüzüne ýaşyl tuğmuzy belentde parladýarlar. Ýurdumyzyň ýokary okuw mekdepleriniň bir näçesiniň universitetleriň halkara assosiasiýasynyň agdalygyny kabul edilmegi, Avrail halkara reytinglarynyň sany ony ýertilmegi, beýik ösüşleriň binýadyna durýan milli bilim ulgamynyň dünýäde giňden ikrar edilmeginiň aýdyň nişanlar. Paýhasly esaslandyrylan halkara bilim hyzmatdaşlygynyň iň oňun görkezçileridir. Hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman serdarymyzyň başdanyny watanymyzda hereket edýän ýaş diplomatlaryň mektebiniň agdalary sevitliň okuw maslahatlaryna işçiň gatnaşyp, ýurdumyzyň beýtaraplarynyň hukuk derejesini, parahatçylyk, hoşniyetli goňşulyk, ähli-umumy ösüş siýasatyny dünýä jemgyýetçiligine ýetirmäge öz bolşy goşan taşýarlar. Bugun galy boýtançdan dol biz bagtyar ýaşar üçin ata watanymyzyň ösüşini, durly urlarda gadanýan üstünliklerini, ägir dili özgörtmelere dahilli bolmak belent mertebe hem mukaddes borçdur. Arkadagy Gahrman serdarymyzyň ýaşlar döwletimiziň kuwatly güýjüdir. Halkymyzyň belent maksatlary ýurulan nurana geljekdir. Ýaşlar Türkmen halkynyň döwletçilik ýol ýörelgesiniň mizemez mertebesidir. Baky dowamatydyr diýen durdana sözleri bugun ähli Türkmen ýaşlar üçin durmuş mektebine uruldy. Belent anam bilen ötalan bu çuň many sözler ýaş nesle beýik bederlerimiziň döwletçilik zähmetseýerlik ýörelgelerine ermäge itergi berýär. Nurana ertirlere barýan Gahrman Arkadagymyzyň jowhar paýhasynyň kalygyna şygar edilen biz ýüregi joşguny ýaşar. Şol taryhy mejlise Gahrman Arkadagymyzyň öňe süren tekliplerini uly boýsançla diňledik. Biz ýaşlar ähli bagtda ýol ýörelge bolýan, ahlasly okumagy, döretmäge, gurmagy giň mümkinçilikler döredýän Gahrman Arkadagymyzyň Arkadagy Gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny, döwletli tutumlarynyň hem içeri aşyklary beslenmegini tüýserimizden arzuw edýäris. Hoddes watanymyzyň garaşsyzlygynyň 34 ýyllyk bayramy bilen Gahrman Arkadagymyzy, Arkadagy Gahrman serdarymyzy, ähli halkymyzy tüýserekden mäherli utlaýarys. Sağ olun Dawud, beren täsirli gurrunlaryňyz üçin size hem okuwlaryňyzda üstünlikleriň ýar bolmagyny arzuw etýäs. Mährbany ýerleşler, şunuň bilen Türkmenistanyň parahatçylyk we ynançmak siýasaty, durnuklylygyň we ösüşiň binýadatly gepleşigimiziň şu edekki sanyny geçirip gutarýar. Türkmenistan watanymyzyň at awraýyny dünýäge ýaýmakda. Parahatçylyk we ynançmak siýasatyny dünýä ýüzüne ýaýwanlandyrmak ugrunda uly tagallalar edýän Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyza, Arkadagy Gahrman serdarymyza sag bolsun aýdýarys. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagy Gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Tutýan tutumly işleri rowaşlyklara beslensin. Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzy, Arkadagy Gahrman serdarymyzy, ähli Türkmen halkymyzy mukaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllygy bilen tüýs ýürekden gutlaýar. Gepleşigi alyp bardy. Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň Halkara Gatnaşyklary institutynyň muallimi Gülsenem Hommadowa ýene-de Türkmenistan teleýaýlymyna görüşýänçä hoş sag bolun.
Habarlaryň şu sanynda hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 80-nji mejlisine atnaşdy. Türkmenistanyň Döwlet Medeniýet Merkeziniň mukamlar köşkünde aýdym sably dabara geçirildi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow gutlaw hatyny berdi. Onu şeýle diýilýär. Sizi halkara parahatçylyk we inançmak gelenine muqaddes garaşdyrlygymyzyň 34 ýyllyk toýunyň bayram edilýän günlerini beýlenilýän doglan günüňiz münasibetli Türkmen halkynyň hemde Türkmenistanyň halk maslahatynyň adyndan tüý sürekdir otlaýan. Sizin janyňyzyň sagy, ömrüňiziň uzak bolmagyny, berkarar watanymyzyň mundan meýlekde gülläp ösmegini, ykdysady kuwatyny berkitmäge, mehriban halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasy ýokarlandyrmaga gönükdirilen düýüpli özgertmeleriňiziň parahatçylyk we dostluk ýörgülerini esaslanýan içeri hemde daşary siýasatynyň hemişe ruwaşlyklary beslenmegini arzuw edýän. Sizin başdanlygyňyzy az bir halkymyz beýik özgertmeler ýoluny aýdyň maksatlar bilen anamly öňe barýan watanymyzy, garaşdyrlyk bayramyny uly zähmet üstünlikler bilen dawrandyryp, nesilleriň bagtyar geljegi üçin täze ösüşleriň binýadyny gurýar. Sizin belleýişiňiz ýaly berkarar döwletiň täze ýamynyň garkynçy döwrüne biziň galanýan ähli üstünliklerimiz, ýeňişlerimiz, berkararlygymyz hemde bagtyarlygymyz öz göz başyny milli büýsanjymyz bolan garaşdyrlygymyzdan alyp gaýdýar. Bugun Türkmen toprağynda taryhy altyn harplar bilen ýazylýan döwlet we jemgyýetçilik ähmetli wakalary giň ýermelýär. Muňa ýakynda paýtagtymyzda uly ruhlanykda geçirilen Türkmenistanyň halk maslahatynyň mejlisi we siziň ýollaşçylygyňyzda kabul edilen taryhy çözüklerim aýdyň şaýatlyk edýär. Sizin üstünlükli durmuşa geçirýän ykdysady siýasatyňyzyň netijesini ýurdumyz häzirki wagtda dünýäde çal tepkinler bilen ýaşaýan döwletleriň hataryna tanalýar. Bagtyar döwrümde adamlaryň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokarlandyrmaga gönükdirilen beýik işleri, durmuşda aýdan goragullyk halkymyzy çeksiz buýsandyrýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkançy Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdim etdirmeň milli maksatnamasy we beýleki maksatnamalar esasyna milli ykdysadymyzda ýokary ösüşler gadanylýar. Täze şäherdir owularyň gurulşyklary güýçli depkinne dowam etdirilýär. Ýakynda siziň gatnaşmagyzda çüýşe önümlerini önerýän täze önümhananyň döwlet serhet gullugynyň sarak serhet birikmesiniň bide binalar toplumyny açylyp ulanmaga berilmegi. Ata watanymyzyň ykdysady kuwatynyň artýanlygynyň, ýurdumyzda halkymyzyň bagtyarlygy ugruny anyp barlayan ýyly urpakwytly tagallalaryň üstünlikleri beslenýänliginiň nowata aýdyň beýanyny urly. Siziň döwletli başlanýşlaryňyz bilen ýurdumyzyň welaýatlaryna täze döwrüwap owanyň we şäherçäniň paýtagtymyzda döwrüwaplaşdyrylan Türkmenistanyň garaşdyrlygynyň 15 ýyllyk seýleginiň dabarlaşylmagy, watanymyzyň garaşdyrlyk bayramynyň öňsirasini halkymyz üçin ajaýyp sowgat boldy. Siziň başdanlygyňyzy halkara parahatçylyk we anlaşmak geli Türkmen halky üçin bagtyarlygyň, awadançylygyň, rızgal bereketiň, bolçulugyň, jemgyýet agdybirliginiň ýyly bolup, siziň ýygyderli tagallalaryňyzyň netijesinde ýurdumyzyň sazlaşykly ösüş ýolunyň gonurjy tapgyryny öwrülýär. Häzirki günlerde tutuş jemgyýetimizde hemişelik beýtaraplygymyzyň şanly 30 ýyllyk bayramyny münasip zähmet üstünlikler bilen garşylamagyň ruhu galkançy duýulýar. Sizin sebitde we halkara giňişlikde dost soňun gatnaşyklaryny ösdürmek, parahatçylygy inançmagy pogtalandyrmak, durnukly ösüşi üpçün etmek uguruny öňe sürýän başlanýşlaryňyz barhara başlanýar. Türkmenistanyň durnukly ösüş maksatlary, öňüňleriş diplomatiýasy, sebit meselelleri boýunça öňe sürýän başlanýşlary, Birleşen Milletler Guramasy we beýleki awraly halkara guramalar tarapyndan ýygyderli gollanylýar. Türkmenistan dünýä döwletleri ýeri halkara guramalar, hususan Birleşen Milletler Guramasy bilen strategik hyzmatdaşlyk ösdürmäge möhüm ähmiýet berýär. Siziň gözel awazda geçirilen Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykargydy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyna eden çuňur mazmuny çykyşyňyz
öňe süren tekliplerinizi umumy adamzady ähmiýeti bilen halkara giňişlikde giň gollawy eýe boldy. Bu bolsa ediz watanymyzyň insanperwerlik, parahatçylyk, söýçilik we hoşniýetlik ýörünglerini hasa dawranlardy. Sizi doglan günüňiz münasibetli türkmen halkynyň hemde Türkmenistanyň halk maslahatynyň adyndan ýene-de bir gezek tüý sürekdir utlayan, siziň janyňyz sag, ömrüňiz uzak, ýyl-ýurt pähwitli, umumy adamzady ähmiýetli başlanýşlaryňyz mundan meýlekde rowaç bolsun. Türkmen paýtagtyndan Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň New York şäherine tarap uçuşy amala aşyran hormat prezidentimiň şory New York şäheriniň John Kennedy adynaky halkara howa menziline gelip gonni. Bu ýerde hormat prezidentimizi resmi adamlar garşyladylar. Şu ýyl halkara parahatçylyk we anaşmak ýylyna Türkmenistanyň hemişelik betaraplygynyň 30 ýyllygynyň Birleşen Milletler Guramasynyň esaslandyrylmagynyň 80 ýyllygy bilen gabat gelmegi ýurdumyz üçin şeýle hem halkara jemgyýetçilik üçin çuňur mana iýedir. Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan resmi taýdan 3 gezek ikrar edilen Türkmenistanyň betaraplygy, ýurdumyzyň parahatçylyk, dornukluk we hyzmatdaşlyk ýörünglerini esaslanýan daşar siýasatynyň möhüm bölegi bolup, ýurdumyzda dünýä döwletleri bilen netijeli gatnaşyklar ötürmek üçin esas bolup hyzmat edýär. Amerikanyň Birleşen Ştatlaryna iş taparynyň çäklerini hormat prezidentimiz 22 sentýabrda Birleşen Milletler Guramasynyň döwredilmeginiň 80 ýyllyk münasibetli baş assambleýanyň ýokary derejeli plenar mejlisine gatnaşdy. Türkmenistan betarap döwlet hökümine parahatçylygy, durnuklugy we halkara hyzmatdaşlygyny pogtrundyrmaga gönükdirilen daşar siýasaty durmuşa geçirýär. Türkmenistan dünýäde betaraplygy Birleşen Milletler Guramasy tarapyndan ikrar edilen ilkinji döwletdir. Ýurdumyzyň bu hukuk ýagdaýy ähli howpsuzlyga işen goşunt bolmak bilen watanymyzyň halkara giňişligindäki köp sanly başlanýşlaryna öz beýan tapýar. Parahatçylyk we howpsuzlyk pogtrundyrmak boýunça başlanýşlary öňe sürmek Türkmenistanyň parahatçylyk dörejilik siýasatynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Ýurdumyz gapma garşylyklaryň öňlenmegi we döwletleriň arasyna dialog gollamagy gönükdirilen taglimleri işen ilerledýär. Bu ugurdaky taglalar Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň ýörülgülerini agrarlygyny we ähli meseleleri çözmekde guramanyň ygtybarly hyzmatdaş hökmüne çykyş edýänligini görkezýär. Ma'lum bolşýaly 2025-nji ýylda 2 möhüm sene Türkmenistanyň betaraplygynyň 30 ýyllygy we Birleşen Milletler Guramasynyň esaslandyrylmagynyň 80 ýyllygy bellenilýär. Bu iki ýubiley senäniň gabat gelmegi Türkmenistan bilen Birleşen Milletler Guramasynyň arasyndaky taryhy ara baglanşygy görkezýär. Ýurdumyzda betaraplyk hukuk derejesine eýe bolan gününden bäri geçen 30 ýylyň içinde bu halkara hukuk derejesiniň parahatçylyga ýardam bermek üçin netijeli gural bolup durýanyny suwd etdi. Türkmenistan de hukukluk beýleki döwletleriň öz ýarlygyna hormat goýmak we içerki işlerine goşuşmalyk ýörünglerini esaslanýan açyk we adyl daşar siýasaty durmuşa geçirýär. Bu siýasat ýurdumyzda dörli döwletleri şol sanyna sevdäki goňşy ýurtlar bilen sazdaşlyk gatnaşyklary alyp barmaga mümkinçilik berýär. Peder ýoluny münasip derejede dowam etdirýän arkadagy gahrman serdarymyzyň öňden görjülükli we netijeli siýasat arkaly ösüşleriň belentliklerini tarap önemli gadam urýan ýurdumyzyň her bir güni şanly wakalary ajaýyp zähmet üstünlüklerini wesenýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň parasat ýolbaşçylygy bilen milli ykdysadyýetimiziň ähli puduklary sazdaşykly ösüş ýoluny düşdi. Bu bolsa mehriban watanymyzyň abadançylygynyň, halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berqarar bolmagy ugrunny döwlet derejesinde edilýän taglalaryň aýdym netijesidir. Bunu şu diýarymyzda halkymyzyň bagtyar durmuşynyň berkidilmegine döwlet derejesinde ähmiýet berilýänligini bellemek gerek. Bu ýörelgiler arkadagy gahrman serdarymyzyň watan diňe halky bilen watanlar, döwlet diňe halky bilen döwletdir diýen parasatly jümlelerini öz beýany tapýar. Çünki hormatly prezidentimiň ýolbaşçylygyna amala aşyrylýan giň möçberli özgörtmeleri, durmuşa geçirilýän ähli işler ýurdumyzda abadançylyk we bagtyar durmuşyň berkidilmegini gönükdirilýär. Bu bolsa adamlary täze bilen sepkitleri iýilmegi we egurt uly zähmet üstünlüklerini gazanmaga ruhlandyrýar. Arkadagy gahrman serdarymyz dünýäniň dürli ýurtlaryny we awraýly halkara guramalarynyň şäherlerine geçirilýän giň möçberli forumlara we maslahatlary gatnaşyp Türkmenistanyň ähli parahatçylygy,
howpsuzlyk we durnuk öpüşün etmek ýaly ýolgolar öz üçin alýan başlangyçlaryny öňe sürýär. Hormatly prezidentimiz dünýä döwletleriniň başdanlary, awraýly halkary gurumalaryň ýolbaşçylary bilen geçirýän duşuklaryny äklimi parahatçylyk öpüşün etmek babatda Türkmenistanyň garaýşynyň üýtgüsizligini belleýär. 2020-nji ýylda Birleşmiş Milletler Guramasynyň 80 ýyllygy we Türkmenistanyň kemişçilik beýtaraplygynyň 30 ýyllygy bellenilýär. Bu şanly seneler biri-biri bilen berk baglanşykly bolup, ýurdumyz Birleşmiş Milletler Guramasynyň belent maksatlaryny durmuşa geçirmekde bilelikli tagalaýetlerge taýýardyr. Şunu Türkmenistanyň başlangyjy boýunça Birleşmiş Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň 2020-nji ýyly halkara parahatçylyk we ynançmak gelip aglan etdi. Kadaryň ekologiýa taýdyny arasynda Türkmen kenaryna geçirilen Birleşmiş Milletler Guramasynyň deňize çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler boýunça 3-nji maslahatyny hormatly prezidentimiň eden taryhy çykyşyna maslahata gatnaşyjylar tarapyndan aýratyn ähmiýet berildi. Munyň özi arkadagy gahrman serdarymyň öňe sürýän başlangyçlarynyň halkara giňişligini uly gollawy münasip bolýanlygynyň nowatdaky beýanlar. Hormatly prezidentimiň taýlasy bilen ýurdumyzyň dünýäniň durly künjeklerini ýagnylandyrylan ýeri meşhurly sergileri işin atnaşýanlygyny bellemek ýakymly. Munyň özi Türkmenistany öňdürli diýen belgili ýokary hili haritlaryň sahawatly türkmen topragyny ösdirilip ýetişdirilen ekologiýa taýdyny arasy önümleriň bütün dünýä sergilerini münasip orny ýeleýändiginiň aýdyn suwutnamasy. Bu bolsa ähli ugurlary boýunça saatdaşly ösüş ýoluny düşen Türkmenistan bilen hyzmatdaşlyk etmäge gyzyklanmadylar ýani ýurtlaryň sanynyň artmagyny şertlendirýär. Iqtisadiyetimiň binýatlyň pudaw bolan ýalňyş energetik toplumynyň ähli düdümlerini alyp barlayan işler häzirki zamanyň ösen tehnologiýalaryna dayanýar. Şol bir wagtyň özünde ýurdumyzda bu urda halkara hyzmatdaşlyk işimi sürlýär. Tebii gazyň baýgorlaryna eýe bolan Türkmenistan özüniň ýalňyş serişlerini tutuş adamdaryň bähbidini görükdirýär. Şunu Türkmenistan, Owganistan, Pakistan, Hindistan halkara gaz geçirişiniň gurulşyny görkezmek bolar. Şol bir wagtyň özünde ýurdumyzyň neft-gaz senatyna gaýtadan işleýän önümçilik toplumlarynyň gurulşyklaryna möhüm ähmiýet berilýär. Neft we gaz gaýtadan işleýän senaty toplumlarynyň ýetgiderli önümçiligi milli ykdysadiyetimiň kuwatlanmagy bilen barhatarda ýurdumyzyň eksport mümkinçilikleriniň ýokarlanmagyny şertlendirýär. Türkmenistanyň döwrewap energetik ulgamy milli ykdysadiyetimizi okgunly ösürmeň möhüm şerti bolup durýar. Ýurdumyzda durmuşa geçirilýän giňerimli senagat iştirmek maksatnamalaryna laýyklykda ýeri senagat kärhanlar guruldy we gurulmagy dowam edýär. Bu möhüm pudaň maddi enjamlaryň binýadyny düýpli döwrewaplaşdyrmak we putulandyrmak boýunça netijeli çäreler durmuşa geçirilýär. Hormatly prezidentimiň başdanlygyna ýurdumyzda gurulşyk pudagynyň maddi enjamlaryň binýadyny putulandyrmak we düýpli döwrewaplaşdyrmak, bu pudag üçin ýokary derejeli hünärmenler taýýarlamak boýunça makfada gönüktirilen işler üstünlikli durmuşa geçirilýär. Bu işler bolsa durly makfatly binalaryň gurulşyklarynyň depkinlerini ýoklandyrmaga mümkinçilik berýär. Şunun bilen malykda ýurdumyzda her ýylda önümçilik we durmuş makfatly binalaryň toplumy gurulýar. Gahrman arkadamyzyň taglasyndan binýat bolan Arkada şäherine şäher gurulşyk maksatnamasynyň nysgalyk görnüşiniň amala aşyrylýanlygyny bellemek gerek. Akylly şäher konsepsiýasy esasynda bina edilen täze şäherde adamlaryň ýokary derejeli diýin jalşy we amatly ýaşaýyş üçin ähli şertler döredildi. Şanly finilleriň hormatyny durmuş maksatly binalaryň açylyş dawratyny guramak asyrly däbe urildi. Şunun ýaly giň meşhurly dawarlara gatnaşýan we täze ýaşaýyş jaýlaryna göçüp gelmek bagty miýetlerden iýleşdirmeli. Ýurdumyzda adamlar hakdaky aladanyň döwlet siýasatynyň möhüm ugurlary hökümini keskitdiren üçin hormatly prezidentimize alkyş töllerini aýdýarlar. Häzirki döwürde owusuna toplumynyň ähli pudaklarynyň ösüş depkinleri barha ýokarlanýar. Hormatly prezidentimiň taýlasy bilen pudaň maddi enjamlaryň binýady berkidilýär. Owu hojalykçylar üçin dünýäniň iň kämil we ýokary öňürjilikli tehnikalary ýetgiderli satyn alınýar. Owu hojalyk tehnikalaryň netijeli ulanmagy bolsa, ýerlerden alynýan hasylyň ýokarlanmagyny we pudaň önümçilik kuwatlyklarynyň artmagyny şertlendirýär. Arkadagy gahrman serdarymyň gallaç kärençleriň arasyna baryp, olaryň hal ýagdaýy bilen gyzyklanmagy hemde daýhan ihlas bilen ýetişdirilen buğday orugyny apata bermegi akbalyny topraga baglan adamlaryň işe bolan höwesini artdyrýar. Şol bir wagtyň özünde pudaň işini dünýäniň ösen tejribesi,
täzeçil tehnologiýalaryň işçiň ornaşdyrylýar. Bu ulgamda ýurdumyň telekeçileriniň işçiňlik görkezmegi netijesinde gaýtadan işleýän senaga ösürilýär. Owu hojalygynyň hemme taraplaryň ösürilmegi netijesinde ýurdumyzda azyk bolşulgam üpçün edilýär. Häzirki döwürde türkmen topragyny ösürilip ýeşdirilen göýük we bakça önümleri, durly iri ýemişler halkymyzyň toý saçaklarynyň baş bedegine urilýär. Köp ugurly sewda bazarlaryny, ýylyň ähli pasyny ekologiýa taýdan arasy önümleriň durly görnüşleri halkymyza ködürlenýär. Göýük we miwe önümleriniň gaýtadan işlenmegi bilen ýokary hili önümler sewda dukanlarynyň tekşelerini nolurýar. Ulu we kommunikasiýalar toplamy milli ykdysadyýetimiň möhüm düzüm bölügidir. Onuň ösüş depkini köp babatda tutuş ýurdun ösüşiniň depkini keskitleýär. Ähli ugurlar boýunça öz wagtyny we ýokary hili hyrmat etmek welibeti öňüne goýulan ýük daşymak we ýolagçy gatnatmak hyzmaty öz geregine ulug ulgamynyň wajyp welibetidir. Türkmenistanyň iň döwri we ulug üssaşyr logistika düzümini tiz wagtda kemale getirmek nukdaýy nazaryndan beýik ipek ýoluny gaýtadan dikeltmek boýunça ýurdumyzyň öňe sürgen başlangyçlary we anyk ädimleri diňe bir milli ykdysadyýetimiň ösüşini däl esemsewtiň ösüşini kuwwatly iteri berdi. Merkezi Aziýanyň üstünden geçýän halkara ulug ýollarynyň çatyrgyny ýerleşmek bilen Türkmenistan ägirtul üssaşyr mümkinçilikleri iýedir. Hormatly prezident şol mümkinçiliklerden netijeli peýdalanmak boýunça anyk işler durmuşa geçirýär. Ýurdumyzda ilim bilim ulgamynyň ösürilmegine de zerur üns berilýär. Täze gurulýan bilim edaralaryna häzirki zamanyň öten tejribesiniň we täzeçil tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy möhüm talap hökmünde kesgitlenli. Ýaşlaryň dünýä ilmine çuňur aralaşmagyna aýratyn ähmiýetler. Her ýyly umum bilim berýän orta mekdepleriň 1-nji synpyna kabul edilýän okuwçylary hormatly prezidentiň adynyň notebooklaryň sowat berilmegi asylly däwe urildi. Ösüp gelýän ýaş nesilleriň döwri we tehnologiýalar işçiň öýdüşdirmäge, has irki döwürlerden girişmäge giň ýol açýar. Bilimler we tarip ýaşlar gününiň bellilenýän pursatlaryny paýtatymyzda halkara senagatçylar we telekeçiler universitetiniň açylmagy we oňa talip ýaşlaryň ilkinji toparlarynyň kabul edilmegi milli bilimiň köp taraply esasy ösdürilýändiginiň nowatdaky beýany urildi. Asyrlaryň dowamyna geljek bolan iň ýagşy umytları alamatlandyrýan ineli we çağıly gorumagy aýratyn ähmiýet berýän döwletimiz çağılaryň saglygyny dikeltmek we berkitmek üçin ähli şertler döredýär. Çağılar hemme taraplaryn alada we mehri bilen gurşamak türkmen halkynyň mahsus milli aýratynlyklaryň ýerdir. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadamyň başlangyjy boýunça döredilen Urwan Goly Berdimuhammedow adyny howannarly mätä çağlary himayet bermek boýunça hayır sahawat gadnasynyň alyp barýan netijeli işi munyň aýdyn suwutnamasydyr. Gadnanyň ferişçileriniň hasabyna howannarlygy mätä çağlary paýtatymyň hemde welaýatlaryň lukmançylyk edarlaryna dürli operasiýalar geçirmek, bejeriş anyklaýyş işler üçin çykdyjylara, çağlar öýlerini we mektep internatlaryna terbiýelenýän hemde okuyan ýaşyjyk türkmenistanlar üçin lukmançylyk makfatly enjamlar satyn almagy, tölewleri geçirmek hemişilik iş tejribesini ornaşdyryldy. Kabul edilen saglyk döwlet makfatnamasyna laýyklykda ulgamyň desgalarynyň döwri we iştirilmagyna, innowasion tehnologiýalaryň iň gowy dünýä tejribesiniň we gadananlarynyň işçiň ornaşdyrylmagyna uly ähmiýet berilýär. Halkara hyzmatdaşlygyň işçiňleşdirmek çäklerini dünýäniň öňünde barça lukmançylyk edarlary we ilmi barlygy merkezleri bilen hyzmatdaşlygam ýoly goýuldy. Şunuň bilen maglykda saglygy berkitmekde, keselleri anyklamakda, kesele garşy umumy durnuklugy ýoklandyrmakda, umuman ýurdumyzyň ilatynyň ömrüniň ortaça dowamlygyny artdyrmakda möhüm orny ýelýän saglyk goraýyş we sport ýaly möhüm durmuş ulgamlaryna gadarlayan ajaýyp üstünliklerim bellenmäge münasipdir. Halkymyzyň ruhy dünýäsiň baýlaşmagyny, medeniyet ulgamyny we köpçülikden habar berişdirişlerini möhüm orun degişli bolup durýar. Ýurdumyzda medeniyet we sungat hemde dörejilik işgärleriniň arasynda durly bäteşikler guralyp, olaryň ýeňjileri döwlet derejesindäki baýraklara münasip bolýarlar. Bu bolsa olaryň täze eserler döretmegine, dörejiliň ýokary nusgasyny eýe bolmagyna giň ýol açýar. Ýurdumyzyň durmuşynyň möhüm ähmiýeti bolan şanly fenleriň hormatyna gurulýan dawarlarda Mehriban watanymyzyň okgunly ösüşiniň we halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öz beýany tapýanlygyny bellemek ýakymly.
Bolsa, arkadagly gahrman serdarymyň ýol başlygyny beýik işler bitirýän halkymyzyň nurana geljeginiň rowşan ýollaryna önemli gadym goýýanyny has aýdynlyk bilen äşkär edýär. Ýurdumyzda halk maslahatynyň meclisiniň guramaçylykly geçirilendigini, onu halkymyzyň abadan ýaşaýyşyny üpçün edilmegine, milli ykdysadyýetimiziň mundan beýlegem kuwatlanmagyna gönükdirilen şöhretleriň kabul edilendigini belläýäninde, amala aşyrylýan işleriň netijeli käsete iýe bolýanyny görkezýär. Hormatly prezident bilen ýergiderli tagalat netijesinde ýurdumyzyň şahar kunjogy al elwan gülleri beslenýär. Paýkasly pederlerimiziň taryhyň dowamyny dörden we dünýä nusgalyk tesolary halkara giňişligine wagt edilýär. Bu bolsa Türkmen halkynyň dünýä beren milli kymmatlyklarynyň halkara derejesinde ikrar edilmegini şertlendirýär. Şunun ýaly asyrly işler we halkymyzyň bagtyar durmuşynyň üpçün edilmegini gönükdirilen beýik maksatlar üçin ýurdumyzyň uludan kiçe ähli ilaty arkadagly gahrman serdarymyza alkyş sözlerine ýaly. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedowyň adyna doglan güni münasibetli Xitay Halk Respublikasynyň başlygy Xi Jinpingden, Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin'den, Türkiýe Respublikasynyň prezidenti Recep Tayyip Erdoğan'dan, Özbegistan Respublikasynyň prezidenti Şawkat Mirziýowdan, Gazaqstan Respublikasynyň prezidenti Kasym-Jomart Tokaýewden, Täjikistan Respublikasynyň prezidenti Emomali Rahmondan, Kyrgyz Respublikasynyň prezidenti Sadyr Japarowdan, Azerbaýjan Respublikasynyň prezidenti Ilham Aliyevden, Belarus Respublikasynyň prezidenti Aleksandr Lukashenkodan, Ermenistan Respublikasynyň prezidenti Vagn Hachaturyandan, Koreýa Respublikasynyň prezidenti Lee Jae-myundan, şeýlekem Slovakiýa Respublikasynyň prezidenti Peter Pellegrini'den gutlu hatlary gelip gowuşdy. Gutlawlarda hormatly prezidentimize berkjan saglyk, maşgala awadançylygy we jogapkärli döwlet işlerini uly üstünlikleri arzu edilýär. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň adyna doglan güni münasibetli köp sanly gutlu hatlary we telegrammalar gelip gowuşýar. Gutlu hatlaryny iberenler döwlet başçylaryny doglan güni münasibetli mehirli otlap, tüý sürekden berkjan saglyk, uzak ömür, ýeksilmez güýç kuwat we halkymyzyň bagtyarlygynyň hemde rowaşlygynyň behwidine durmuşa geçirýän giň ýerimli maksatnamalarynyň we meýilnamalarynyň geljekde hem üstünlikleri beslenmegini arzu edýärler. Hormatly prezidentimiz doglan güni münasibetli Türkmenistanyň mejlisiniň başlygy, ministrler kabinetiniň başlygynyň orunmasarlary, Türkmenistanyň prezidentiniň diwanynyň jogapkär işgärleri, Gurbanly Berdimuhammedow adyny howanarlyga mätäç şagyry, himayet bermek boýunça haýyr sahabat gazinasynyň adyndan gazananyň vice-prezidentleri, ýurdumyzyň ýaşaýjylarynyň adyndan welaýetleriň Aşgabat we Arkadaş şäherleriniň häkimleri, şeýlekem Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyna Arkadaş şäheriniň gurulşy boýunça döwlet komitetining başlygy, ýurdumyzyň har we hukuk goraýjy idaralarının ýolbaşçylary, şeýlekem Türkmenistanyň syýasy partiýalarynyň we jemgyýetçilik guramalarynyň ýolbaşçylary iň gowardyklaryny berdiler. 22 sentýabrda Türkmenistanyň Döwlet Medeniyet Merkeziniň mukamlar köşkünde arkadagy gahrman serdarymyzyň belent maksatlarynyň aýdym ýollary atly aýdym sazy dabara geçirildi. Aýdym sazy dabara hormatly prezidentimiz bilen halkymyzyň agdy berligini geljege tarap ak ýoluň aýdymdygyny waspedýän göňülleri galkandyrjy ajaýyp çykyş bilen açyldy. Onu berqarar döwletiň täze ýamynyň galkanyşy döwründe hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşçylygyna, gahrman arkadagymyzyň saýasyna, durmuşa geçirilýän halkymyzyň abadan durmuşynyň üpçün edilmegine gönükdirilen äger türlü işleri beýan tapdy. Vatanım kuwatly ýaşlary bilen, arkadagly belent başlary bilen, gerçek ogul serdar güýçleri bilen, büýsen türkmen arkadagly serdara, gerçek ogul serdar güýçleri bilen, büýsen türkmen arkadagly serdara, büýsen türkmen öňe barýan arkadagly serdar bilen, büýsen türkmen
Dabara gahraman arkadamyzyň ömrümiň manysynyň dowamatatly seriýasyna taýýarlanan edebi sazy kompozisiýa bilen dowam edip, onu halkymyzyň hormatly prezidentimize buýsonjy hemde döwlet başçylygymyzyň töweregine mäkäm jewsigi şahirana dilli aýdym sazlaryň üstü bilen beýan edildi. Konsertde garaşly watanymyzyň geljegi bilen ýaş türkmenstanlaryň çykyşlary aýratyn öwüşgün çaýdy. Olaryň ajaýyp sahnada ýerine ýetiren aýdym sazy tans kompozisiýasy şatlyk şowhuny çağalar dürüjülüginiň pekligine beslenni. Konsertiň maksatnamasyna häzirki zaman Türkmenistanyň oturan baý öwüşgünleri, onuň görnüşleriniň hemde dördüjülük mektepleriniň köpdürlügi öz beýan tapdy. Sahna bezegi, soňgy saatlarynyň şowhuny çykyşlary, joşgunly tanslary tomoşaçylarda ýakymly täsirler galdyrdy. Çünki olarda türkmen halkynyň ösüşiň täze tapgyryna gadam atan, garaşsyz hemişelik bir tarap watanmyza bolan buýsonjy we bagtyarlyk duýgusy şöklendirli. Aýdym sazy dabary meşhur halk we estrada aýdymçylarynyň aýdym sazy hemde folklor toparlarynyň çykyşlary bilen dowam etdi. Çykyşlar häzirki zaman öz ýoktyarly Türkmenistanyň okun ösüşlerini görkezýän video şekiller bilen goşdy. Mukamlar köşgünni emele gelen ýokary ruhunetlik we şatlyk duýgusy türkmen halkynyň öz ýoktyarly döwletimiziň ösüşleri besinin täze taryhy döwrüni gahrman arkadamyzyň we hormatly prezidentimiziň atylly başlanýşlaryna bolan buýsonjyny artdyrýar. Munyň şeýledigini bu ýerde ýerine ýetirilen çykyşlaryň mazmunyny has aýdyn görmek boldy. Konsertde Türkmenistanyň otuň baý dörejili kuwatyny şöklendirýän çykyşlary uly joşgun bilen dowam etdi. Köp öwüşgünli çykyşlar berkarar döwletiň täze ýamynyň galakanyşy döwrü bilen berk baglanşyklydyr. Hormatly prezidentimiziň tagalaty bilen ýurdumyzyň durmuşyny möhmetli şanly wakalaryň aýdym saly çykyşlary medeni çäreler bilen goşdurulmagy atylly däwürli. Konsertde milli we aýdym satyň otunyň ajaýyp nusgalary we häzirki zaman eserleri ýanglandy. Edit watanymyzy, onuň gözelligini we kuwatyny wasp edýän öz bolşly aýdym tansy çykyşlar ýerine ýetirildi. Soňgy saatlary öz zehinleri we ýokary derejeli çykyşlar bilen tomoşaçylarda ýatan çykmajak täsirler galdyrdylar. Häzirki zaman tehnologiýalarynyň netijeli ulanylmagy bayramçylyk aýdym saalaryna öz bolşly öwüşgün çaýdy we sahnada şowhunly çykyşlaryň emele gelmegini şertlendirdi. Bayramçylyk konsertine gatnaşyklaryň çykyşlaryna tejribe we saatlyk ýaşlaryň dörejelik gözlegleri aýratyn sazlaşyk döretdi. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ähli ugurlary boýunça gadanýan ösüşlerini wasp edýän aýdymçylaryň, sazanlaryň we tansçylaryň çykyşlaryna konsertde gatnaşyjylar uly ruhlendik bilen tomoş etdiler we şowhunly el çarpyşmalary bilen artistleri alkyşladylar. Konsertiň dowamyna ýerine ýetirilen joşgunly çykyşlar bayramçylyk dawratyny bededi. Şeýle çykyşlar halkymyzyň awdançylygynyň nyşanyny öwürli. 2025-nji ýylyň halkara parahatçylyk we naşmak ýyly diýen şygarynyň mazmunyny hem özüne jemleýän konsert Türkmenistanyň otunyň baý mümkinçiligini beýan edýän dörejeli görnüşleriniň hemde ilkinji gedek ýerine ýetirilýän çykyşlaryň köpdürlügi bilen tapawlandy. Joşgunly çykyşlarda garaşly watanymyz hemde berkarar döwletiň täze ýamynyň galkançy döwrüniň beýik işleri, mehriban topragymyzyň gözelligi, müdimi adamzat gymmatlyklary wasp edildi. Şunu depkinli ösüş we rowaşlyk ýoly bilen anamly öňe barýan Türkmenistanyň hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna gadanýan üstünlikleriniň tarypy sazlaşyk goşdy. Dabara gatnaşyjylar konsertiň ajaýyp jemlenmesine öwrülip, hormatly prezidentimiziň ak ýoluny wasp edip, ýanglanan watançylyk aýdymyny örtürip, şowhunly el çarpyşmalary bilen garşylandylar. Onu hormatly prezidentimiziň durmuşa geçirýän oňyň döwlet siýasaty netijesini, halkyň awdançylygynyň we ýurdumyzyň mundan beýlekde gülläp ösmeginiň behbidine amala aşyrylýan beýik işleri, mehriban watanymyza bolan söýgi, türkmen halkynyň ruhlentligi we ýokary watançylyk duýgulary, parahatçylygy hemde dörejiligi agrarlygy wasp edildi.